İkinci bölüm. Teýitnalar bilen Öweljan uykudan oýanyp, aýagy üstüne garan dessine Gurbanurda garaşyp durman daşykdyrdy. Hazy gowşanyň tebigatyny işlämenlik bilen gözaýlap başladylar. Olar öten akşam giýişgenlerinden soň bir ýeriniň tebigatyny entep günnüzlükde görmändiler. Ýöne olar düýn ertirni okurdan uğraly bäri ýoluň töwregindäki howalan turun daglary, gömgök mahmul ýaly gyrtyşlar bilen öz başyna ösüp oturan arşa howa pissenar, kirkaw agaçlarynyň tokoýlugy bilen bedelip, şu dünýäniň behişli ýaly bolup görünýän gaýarlary, bayarlara, nohur hoja galasynyň kurujdyň aýdyrynyň tutly galanyň, uzun tokoýuň magtym galanyň, garry galanyň şenleriň gara baglygy şümi oturan jügelerini, summur hemde onuň dowam bolan etrek derýalarynyň oýnaklap, aýny ýaly ýuşun atyp, zamdyryp akýan dursugyny, dümekirin ortada köp ýerde hatahy göwüren mäşçegön künji gawun garpy ýaly ekinleriň gözüň dokunurýan görnüşini syn edip, bilbilleriň käkirlikleriň, göwün taryň hakkan täsin owazlaryny dinläp, gözelligiň lezzet meýinden ganan ýaly bolupdylar. Lewaply mehmanlaryň häzirki seredip duran ýeriniň görnüşidi. Öň kören ýerlerine aka salymdaş boldy. Ol has meherli, has ysy ýakyn görnýärdi. Teýitnalar dagy baranna magtymly 6 kanat garyň günörtü tarapyndaky goşa synaryň aralygyna ýazylan keşäniň üstünde töwrüni gözaýlap dur eken. Ol ýanyna gelip salam berenleriň Gurbanurdan özüni tanamady. Olaň hemmesi bilen köne tanışýar bolup gadarly salamlaşdy. Gelin geçin, oturun ýitdiler. Oturunlardan soň magtymly ulary içken gyzyklan möýle gözaýlatdy. Sagaman geldiňizmi diýdi. Gurbanurdy. Sen libaga aýlanyp soň geljegiň barada katyn gowuşurdylar. O teýitnalar nazar bilen görkezdi, şakymşak gördi. Biýigdiňim seniň şu teýitnalar diýen dostum bolsa gerek diýdi. Ha o daý, biz şu teýitnalar. Bir de biziň dostumyz Öweljan, teýitnalaryň obadaşy. Öweljanym hiwud okuýarmy? Ýok, daýhançylyk edýär. Gatyňyz. Daýhançylygam döwletli kär. Magtymly haýarlyk bilen mehmanlar nazaryny dikdi. Nähili? Liwap ýyllar gurgunlukmy? Hudaýa şükür liwap ýyllar gurgunluk magtymlagy. Olar size köp duwa salam berdiler. Olar size uzak ömür arzu edýärler. Berk san taglyň dileýärler. Sag bolsunlar. Öýleriniň hem etkili gelsin. Siz liwabyň haýsy ýerine urarsyňyz. Gyzyr aýakdan adýarsyňyz. Biz beke gullardan, dogry. Akydamdan çykmadyk bolsa, siz onu şo uly gyrın gün ortasyna gowalardan bolmaly. Edildi işiňi diýýär şu ýerden. Gyzyr aýak gowasyna men şanadyr diýen bir dostum bolmaly. Ondan haberiňiz ýokdur. Habarymyz bar. O pahir elimden ötdi. Men onka siziň şygyrlaryňyzy ýydyp barypdym. Şonda ýok eken. Oğlu näçe köýdendidi, siziň şygyrlaryňyzy tap bilmedi. Şanalaryň aýaly ýaşap ýörmi? Şo baram daha bady. Men onuň duw tagamyny köp ýitdim. Kyn görmeseň menden şoňa salam ýetirýär. Ýok, man ýetirerdi. On kyn bolmaz magtymlagy. Sagaraňyz nähili? Öten akşam Gurbanurda türkak näme hoşlugyňy eşdip biýenjelik golduk. Oğlu şokulýaňyzmy? Magtymly bada baş jogap bermän. Çalaja ýylgyryp, çalaryň hakkaryny typalaşdyrdy. Teýitnalaryň göwnüne bolmasa onuň bu boluşy menne gurrunny edip biýenjelik bolup oturýar dert ýoklu diýen maniny aňladýan ýaly. Ýönol ýödüni sagat ýaly görkezek bolup näçe zan etsedi. Onuň syrkawdy taş keşfinden bildirip durdy. Bu deýren at ýüzi bir sarypdyr. Dersi salparşan göz owalary içine çökün ýaly, galynrak görünýän dodoklary kepen ýaly bolupdyr. Şeýle bolsa, olany äwmeýän ýaly äňde seslendi. Ýögrünüşen derdimizli. Saga pırgamyň aşagyna agyr peýda bolýardy. Ýüregim bulap agdamyň içine ajadyp işdäm kesip başlaýar. Tebipler bagyryň dert tapypdyr diýerler. Şolaryň buýrun emin edibersem, hem işerre gowlukşýadym, ýene şeýle bolaýatdy. Sagalyp gidersiňiz inşallah. Bursat bolany Gurbanurdan gurrun oşuldy. Daý, düň ýomutlar bilen şakmaş golaýyp durýar diýen. Gurbanurda beýle wakanyň bolanyny ertir saý başyny atandan eşdipdi. Onuň atasyň aýtmagyna görä, göýekleňler bilen ýomutlar öz aralaryna goh galmagar bolmasyn diýip, ýerleşýän ýerleriniň aralaryna 2 partaň ýer boş goýup, onu ara çägedipdirler. Ýöne o ýerde 2 tarapyn bal wakypdyr. Teýitnalar da gelin güni
Şo ýerde ýomutlaryň bir sürü göýekleňden bir sürü goýunyna goşulypdyr. Iki türüni aýyrjak görünlerini, ýomutlaryň sopany göýekleňleriň sopanyndan 30 şemeti goýuny öz türüne goşup aljak bolupdyr. Dawa başlandypdyr. Ahyrynda da taýaklanyşyp başlapdyrlar. Bu ýere üýşen ýomutlar köpürek görünlerinden soň göýekleňleň üç sopanyny urup ýenjip 30 şemeti goýuny dogary kulalyp gidipdirler. Gurban Rudyň bu akabaradaky soragy Magtumulyň derdini gowalgady gerek. Ol öten awjam bu hakda maslahat edenliklerini, dawany ula ýazdyrmaly üçin iki tane sarpala adamy ýomutlar bilen gepleşige iýermek kararyna gelenliklerini. Ol adamlaryň eýem ýolludygyny parahat äňde aýtdy. İki tarapdan gelip araşakda mal wakyanlaryň arasynda şonuň ýaly sakmaşmaryň häli şinni bolup durundygy, käbir ýeriniň orda soňundan has uly sakmaşyga ýaýanlygy, agdarlyga, öýdar düşmançylyga alyp barýanlygy bardy, tödaşanlygy bilen lowlap başlady. Diňe bir göýekleň bilen ýomudun däli türkmeniň öz içindäki agdarlygy, başga bir aýbeterligin betnegeslikden başlanýar. Türkmeniň dağınyklygy, bibaşlygy bolsa, göz görtere doğru dayanýan betnegesligi ýol açýar. Şoň üçin ol diňe öz içindäki dogrulygy ýudurýan betnegeslerden näl? Hem ýudurha ýaly keteklerden imtalanýar. Türkmenler birleşip bir döwletini bina edip, bir düzgün ýöredip başlasa, öz içindäki betnegesler dessine dogrulygy dayanmaz ýaly edip bilerdi. Keteki talançylarym ýyldyrym runy ýaly ederdi. Magtumulyň soňky diýenleri oturunları goýduryň atarly. Şo wagtyň özünde de olar deňsiz taýy bilen ardygyny ýetbilen ganatlaryna döndü. Tetnalar hasy biter uçgunoklap başlady. Magtumulagy. Türkmenleriň ýöz başlap bolmak kyzygy häzir wagtda barha güýçlenýär. Salarlar şo kyzygy bilen aýagy galyp Buhuranyň dikmetini mardan kowdular. Atan Serdar diýen biri ýertarlar baş bolup, Kerki vilayatynyň öz handyny diketmek üçin baş göterjek bolupdyr. Oň ýaly baş götermeliň bolmagy geňdel. Bizim Türkmenlerimiz Sultan Tanzar döwründe, onun soňky ak goýuny, gara goýuny häkimlikleriniň döwründe. Hany sultan ödilýän bolupdyr. Hanlaryň sultanlaryň göwüni bilen tulýar. Türkmenlerim şeýlerek. Häkimlik synyň soňam olar etine ganyna siňen şol göwüni bilen taşlap bilmeýänler. Göwüni bilentligim mertlige, söwüşçüligi, namysçylygy dayanýar. Türkmeniň o hil sypatlaryny kemler ýalylar. Şonuň üçin olar ýakyny şenni şahlaryň, hanlaryň hiç birini belli külli baş egmän gelipdirler. Indi bolsa, olar şahar tarapdan gyzylyp baş egdirilip, ýüke gerde şediljek görünüp başlandy. Olaram tez taýýaly bolan soň baş egmejek, üstlerini ýukurdurmajak bolup urunman durup bilen oklar. Salarlaryň, ärsarlaryň hereketden şoň ýaly urunma. Tekelerim, ýomutlarym watar daşýarlar. Ýöne her öz başyna da. Şoň üçin ahir soňunda olaň hiç birde öz başyna hanlyk bolup saklanyp bilenok. Türkmenleriň äli birleşip baş göterseler bolýan. Olaň özleriň sarsma döwletini döredip biler. Üstüne sürünip gelen bet pällerim ýer bile ýysan eder. Ýöne birleşmän iş bar. 14-15 ýaşly garaýagy oglun içine anyny saçak ýa-da saýetiriň Magtumul gepini duýup görüp alyň ýetdiler. Gurrun arasynda şaýam kem bolmaz diýdi. Nähirdir bir oý pikire gümrä bolan ýaly bolupdymdy. Bir asarymdan soň Seyitnalar dymaşlyk boldy. Magtumulagy. Türkmenleri birleşmek başartmazmyka? Şekişmedik, bekişmez diýilipdir. Ýakalaşyp bekişi berse, uludan kişi, ägerde birleşmäniň döwletlik dugyna düşünü berse, başarmagy mümkin. Baş bolmasa göwre läş diýilipdir. Türkmeniň äglisine baş bolar ýaly pegim paýgastly edenni, giň gerimli, watanyny, halkyny başyndan bilen tutýan ýüregi atyň kellesi ýaly bir nazar kerde ýoňa çykmada bolmaz. Ýa-da külli türkmeni öýüdüň aldan onuň ýaly adam badyr öýdemek. Magtumulyň gurrun atan Serdar bilen Sultan ýaly tetnalaryň göýüňe getirdi. Olaň köp boluşlary Magtumulanyň gurrunlaryna dogry gelýär. Ýöne göre gerimi şäkilli. Dogry atan Serdar külli ýertaryň öňüne düşjek bolýar. Bolsa da olam şäkilde. Şol şäkilli üçin bolar, tetnalara öňkisine garanyna has ownan ýar bolup görünýär. Tetnalar atan Serdardy gadaplylyk aba diýip işin gepletdi de Magtumulaýlaryny. Siziň pikiriňizçe, han murjak adam gadaply bolsa nähili bolar? Yaman bolmaz. Baş bolan adam gadaply bolmasa,
Han düzgünne boyna muduk türkmenler tertibe saryp birada garadyp bilmez. Ýöne ol adalatly bolmasa, diňe gadaply bilen ýol alyp bilmez. Eger onuň gadaby da adalatly bolsa, halk ony una mandurmaz. Ana şoda sarsmaz döwleti berkarar eder. Fitnadır dagy libaba gaçyk gurundurna. Magtymul olarak köýne dostly şanalaryň oğul gyzyna ýadygärlik diýip, daşy ýokulyň hamyndan tagaplanan Azadynyň tebiplik depderiniň göçürme kitapçy berdi. Delili hem Habib atadyna buýrulyp duran silkme, Hatiza tumurtowy diýberdi. Dogonluğun nişanaty bolan otowatlar Seyitnazar da üçin dünýä malynyň gymmatlydy. Ýöne olar deňsiz taýy has gymmatly towat Magtymullyň bir näçe berip duşup, onuň ýasy gep gurunlarynyň ýagşyny ýamany, kökü damarlar keljerişinden, halkyň derdi üçin ýanyşyndan, Peygamber paýgas dünýäsiň garanqyrap duran ýerlerini gün ýaly bolup ýagtylysyndan, synetdigiçe taýsy ýakymly bolup barýan edebinden aran tapaklar bolupdy. O tapaklar Seyitnazar bilen Ögüljan zadylapdy. Ýaz gününiň tebigaty oýunduryp, janlandyryp, galkyndyryp joşa getirişi ýaly. Olaň erkinne, güýjüne, arduwniyetine, mehriban halkyna, ýeri ýurduna uran feýgüdüne täsin galkynma emeli getiripdi. Ola şonuň ýaly galkynma bilen uzak ýol ýöküp, libaba ýakynlaşyp gelýärler, alaňlaryň eteginde bir tür ownuq bar görünýär. Sürüniň bäri ýanyna da iki tane adam çaýçyp oturýar. Seyitnazar da garbak gurbak etmek hemde atlaryna bir adynç bermek üçin soponlaryň ýanyna togurly. Kurtöleri yama bolan, yapak silkmeli ikran ýigdekçe ýeňillik gören ýerlerine turup olar garşarly. Kürtü isi pagtaly köýnük şekilli erkek adam geymi. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Ýoluşur atlarynyň düşenden ýigdekçeler atlary sagaga daňyp geldiler. Seyitnazar öz atyny tutan ýigdekçäni öň bir ýerde görünmeňdetdi. Ýigit sen haýsy owadan bolarsyň? Men kenaryndan biziň öýme şalyk ýabyň derdinne. Hatice dagy şo ýabyň gaýrasyna. Men sizi tanýana, siz Seyitnazar aga. Men sizi şalyk ýabyň köpürsinden gaýra geçen ýeriňdäki howazy almaýa moýnuňyzda köp görüpdim. Oho, oň ýaly bolsa gatwy. Sen adyň näme? Maňa Ally diýerler. Şuna adym Allah beren. Atama da şammy geçip gerekenler. O ýöňrak dünýäden ötüpdir. Agyň barmy? Agym ýok. İksan inemmi? Seyitnazar bilen Ögüljan şägäniň üstüne oturan desine. Allah beren öýleriniň käse ederek ulanýan kiçik daş okorasy bilen şaýl tüňşäni olaň öňüne süýşürdi. Seyitnazaryň okorasyklarynyň birine çaý goýdy da Allah bereni seretdi. Sen bir ýerde şolup görüp ýörmüň. Allah beren ýurlaşan nazar elep, taňy bilen ikimizem söpün. O baň şekenetin wakyasydy. Şekene gumyň eteklerini waklyar, bir ýeri şöýrüň jümmeşi näme? Sizin başyňyz aýlandymy? Adaş býörmüňiz? Ýok, bir adaşym ýok. Öten awşam owanyň adamlary şekenäni şöýrüň içine sürmelidiler. Beýle kobarrym şey diýmişler. Gaýry ýagtyl berende de bizi uratdylar. Maragy diýen ýol ýakalap sürüberiň diýdiler. 3-4 adam azyk su alyp ýygyňyzdan ýeter diýdiler. Gün öýläne sanyp barýa indi ýetip gelýändirler. Şekenän näme üçin beýle sürmelmiş? Bu horably şäherden iksan ul adam gelenmiş. Ýanlaryna atly nökerlerim barmış. Olar sahip ýemini ýanlaryna alyp adamdan mallaryny sanap, agyr salgyt salyp başlapmışlar. Seyitnazar soponlardan ýakymly habar eşdendiň. Ýüzüni aşağı salyp, daş okorudaky şaýdan barkydak owurtlady da Ögüljana bakdy. Bir Mir Haydara barhat ýerine hazırja bol. Edeniňe de berdip kelläň eteňe salyp otursaň, guda ýaly bolup talajaga meňdi. Näme etmeli bolarka? Sultaniyat iýirin öňe tutýan adam näme etmeli bardy, şo bir netije gitmedim ki. Seyitnazar da soponlarla hoşlaşyp ýolajanlaryna, olaň gürgünne emeligiden galkynmady gahar gadap bilen gatşypdyň da ýady. Seyitnazar bilen Gurbanurdy Hyýwadan gelenlerinden soň Sultaniyat bilen 3 gedek gurundaş bolupdyr. Sultaniyat şondan Seyitnazar bilen Gurbanurdyň adam käsirine, pegin paýgasyna, ýylyň bekbidini arap eden gurunlaryna ul sarpa goýupdy. Ol Seyitnazaryň tek-tekden gelip gidip ýöňünden pikir alyşyp durmagyna şunu bilen haýyş edipdi. Seyitnazar da o haýyşy minnetdarlyk bilen kabul edipdi. Aýalaryna şu ýyl gepleşik bolan soň Seyitnazar ýyl halky ýyňjylykdan gaçyrýan ýagdaý barada gürleşmek üçin gurgönden gelen günniň ertesi Sultaniýatyň ýanyna geldi. Sultaniýat onuň baryn ýerlerine ýolly da görün eşdenler barada gurunlaryň ünsündikler soň ay hawada.
Hemme ýerde de şo bir ýagdaýda diýdi. Soňol gyzyklanyp ýören adamy barada söz açdy. Han ol salyrlardan marda häkim bolan atny berdi baýyň şo gaçyp ýitirim bolşumyka. Inner häkimligi el alyp bilmejekmika. Marda bolanyňda o hakda eşitmediňmi? Biz bäri gaýdyşyn Mariýanyň kerwan saraýyna bir gece düşlämizde Saraýban ile saýlaşdyk. Onuň aýtmagyna görä Buharadan mara 5000 goşun bardyr. Şeýle goşunyň baranlygyny eşden dessene de atny berdi baý, ähli ýylyny salanlardan saragyt tarapy göterilipdir. Mariýanyň häkim ýene de emiriň dogony din nasry bolupdyr. O tekeler daýanyp saralary gyzyp başlapdyr. Şo uruna ýoňam gulawma degdi. Onda goşun bolmaly. Tekeleň emiri daýanyş bolmagy weren gowulmandyr. Olaň beýtmegdiň ebir sarallara däl bize. Eğer sarlarda emirin has gadaply daraşmagyny ýagdaý döredi. Mir Haydar hut şo ýagdaýdan peýdalanyp, bilen ýöňden gelýän adata ura salgyt ýygnap bermek ýalaşygymyzyň üstüne tüýkürip başlady. Şeýleken, men ony owa gelmek emeşdim. Ötün awşam ertigi gurrunly şolun adamlarymyň da bar gurrun şo. Beýle ýagdaýa şdap bolarmyka? Şolamadan näçek? Salarlar Mariýanyň häkimligini ellerini gidermän durun bolsadylar. Onunla bir de şolar tekeler, saryklar arkalaşyp emire garşy baş götürdük bolardy. Häzirki ýagdaýda baş götürip bolmazmyka? Men häzir belli urda aýdyp biljekdir. Dogrudanam. Sultaniýat häzir belli urda diýip biljekdir. Marda salarlar häkimlik ellerini aranlaryna, lebabyň köp adamlar ýaly sultaniýat adam emire garşy baş götürmäge ýarlanypdy. Salarlaryň häkimligini synan soň, onuň o hyýaly gowşap başlapdy. Ol aratarmyk ýagdaýa düşüp barýardy. Sultaniýatyň pikiriniň bulaşyk bolmagyna başga bir adam sebäp bolupdy. Mundan 2 gün öň onuň ýanyna Nazar Muhammed Ahun kady bilen Inayatullah Dehbaşy gelipdi. Dehbaşy Buhara emirligine berilýän emel. Onu körüň ýol başçysy diýmek. Nazar Muhammed Ahun kady rejimligiň ähli kadylaryny ýöktürip gülen saklap gurrunga başdan dessene Hazreti Emir Haydar ibn Şamrat tarapyndan Sultaniýada gadarly salam getirendigini dabary bilen ýylan edipdi. Soňol ýöldürüň ýürüte tabşyryk bilen gelenlikleri barada söz açyp, emiriň o hakdaky fermanyny okap beripdi. Ýa-da döwürdi. Wefadarlyk bilen belli bolan Nazar Muhammed Ahun kady bilen Inayatullah Dehbaşa Garaby köwül ýerinden zekat almak üçin buyruk berilipdi. Ýokarda atlar tutulan kişiler sürülörün ýanlaryna barıp mallaryň semirligini arryklagyny ýa-da orta gürpdüdüğünü gözlerle görüp kesgitlep her bir ortaça goýuny 13 teňe baha edip şol esasda şo ýeriň öýdünde düýelerden, tygyrlardan, goýunlardan şolaýdan salgydalmaly. Şundan az ýa-da köp alyp şerigatdan çykmasynlar. Nazar Muhammed Ahun kady fermanyň galan ýerini Sultaniýada okap bermek diýip ruhsat etmän, kagazdan gözüni aýryp emiriň adyny geplep başlapdy. Onun aýtmagyna görä, emiriň atasy Şamrat welnamy, Sultaniýatyň atasy Seyituli Işabaşyny gowurun soň onuň özüne de Sultaniýada gowgaraş barmyş. Garaby köwül ýylynyň fermanyna görkezilişi ýar edip, zekat ýygnamakda Sultaniýatyň uly kömek etjekdigini emir anam bildirýärmiş. Sultaniýat gowy hyzmat edip, wefadarlygyny görkezse, emirim onuň gadaryny biljekmiş. Ony emel bilen tiýrajakmyş. Nazar Muhammed Ahun kady diýmel zatlaryny aýdyp bolan soň, indi sözsüzdendir, biz sizden öz kalbyňyzda beýik emiriň anamyna münasip bolmak isleginiň döränden eşitmek isleýäs. Biz ony beýik emire dabary öle ýetirersip Sultaniýada soruly garaýyş bilen bakypdy. Sultaniýat näme diýjek bardy epes oýlanypdy. Emir anam milleriniň bolsa oňa münasip bolar niýse, ol fermanyny bellilen zatlary amala aşyrmak üçin emiriň ýürüti iýeren adamlaryna kömek etmeli bolar. Eksede ýyla garşy gitdi bolar. Ol kenide sen ýylyň göwünden turup gelýän adam. Ýylyny öňe tutýar, syýlaýar. Ýylyň ogul asýar. Öň kudurukyny birden ýütgedip, ýylyň behwidiniň terzine hereket ediberdi. Halk onu itten meter ýigrenmezmi? Gürrüňi ýok ýigrener. Emire bil baglasy bolarmyka? O da belli däl. Bil baglap bolaýanda da halk bilen araň bolmasa nähili bolar? Sultaniýat gysgarada kellesine näçe dogry pikirlense belli karara gelip bilmänni. Ol iki tarapy da elden bermejek bolup, ahuna. Emir anam millerin şeýin sag bolsun.
Oňa men minnetdarlygymy bolanlygymy aýdym. Ýöne men beýik emiriň özümi bildirim onamna dessine öýde hernip biljekler. Emiriň özüm gaty gowy bilýänler. Bizim türkmenlemi gany kılmak hem kaka başkalık. Onun uğrun tapıp gürleşmeden baş vermeye. Men beter tapırdaman, emirin anamına asla yoğuştan bir zay edip başlamadan bulmaz deyip ümürtük cevap kaytarıptı. Nazar Muhammed Ahun Kadi Sultaniyadın cevabını eşten son meyli var. Bunu kim-kimden zılavulamalı bolacak diye netice gelip tapaylık bilen hoşlaşıp gidipti. Şondan son Sultaniyad hasse beter ağrıtarmık yağdaya düşüptü. Enne kime yıkkın etmeli? Emir üyedine anam bildiren son. Sultaniyad halka yıkkın etse. Onunla emirin onu hemmeden beter yiğrenceyi kuştu. Şeyle olanına ya ha üyed başlıklı kazanmasan, ya da vatanın bilen boşlaşıp emirin rayatlığından çıkıp gidemesen, oňsup yaşap bulmazoktuğu belli. Üyed başlıklık uğrunu göreştin ömde, yeňiş kazanıp bolur mu? Belli der. Emiri karşı göreşip yeňiş kazanıp bilmesenem dat günüňe. Sultaniyad Nazar Muhammed Ahun Kadi'ni uğradan soň uyun günläp öýünden çykman keldi döwdü. Ahyrynda da häzirki ýagdaýda näme demdi-de, soňunyň näme boljagy belli däl. Iň gowy ýeliň haýat tarapdan güýçli ötüp başlanýany açyk aýyl-taýyl bolýança, kimiň tarapyndadygyny bildirmän ümsüm gedeýin. Gaty bolma berse-de ýaralygym ýok bahanasy bilen öýden çykman ýataýyn netije gelipdi. Bu onuň iş gatyrdy. Bu wagtda häzir Seyit Nazar'ın yanına ha, onun dil yarcık mani yoktu. Seyit Nazar näme diýse-de, ol yüregine dügen şo pikirine göre geplep, mene plandat diýip biljek däli oturdy. Seyit Nazar'ın göwünde bolmasa, Sultaniýadyň öňküligi ýokdy. Öňol keskin hem gardan gaýtmady ýaly. Indi gören öňkü batyrlygy, öňkü keskinligi biçak gowşan ýaly. Emir Begwarada Fedaçanna onun ağzından uat yalını çıkardı. Häzir onun üstüne su sepilen ýaly. Seyit Nazar Sultaniyady öňkülüň ýoklugyny giňirgenni. Bu näme bolduka? Ya emirden howwa alyp başladymyka? Ya ýeriň berip durjagyna anam gowşakmyka? Ya başga bir pikir barmyka? Seyit Nazar Sultaniyady giňirgenmi öyle seretdi-de kina ýaly ähňdi destenni. Sultaniyady Pranda tip biljek därlip kim aýtsa da siz aýtmalylar. Millet size tutsunýa. Siz planda tip biljek därliseňiz, onda millet näme etjegini bilmez. Bileýärne de başlary jemlenme. Baş bolmasa göwre läş diýilini bolar. Özüňiz belli karary gelip bilmeseňiz ýaşullar bilen ýer günle gepleşip anyk karary gelin. Şoňa görä hereket etmesek bolar ýalylar. Emir bir has beter dipeje gelip başlady. Men aýnym İyilgün yaşullar bilen gepleşilende de ne hil kararı gelineceğini bilemok. Sultaniyada sizin beýle diýmäňiz bolanok. Görüp durduňyz ahyryny. Mir Haydar diňe bir hıraş dikat tip ýyly Agram Salman nökür diýip zap başlady. Bugün 10 öýden bir nökür berse, ol erte 10 öýden 2 nökür talap eder. Baş götermän ýörsek, onuň hasan beteri çykar. Men Gurbanurdy bilen hala şekerki tarapy aýranyp gaýdanda göz ýetirdim. Uludepe öyle güneşin halkı atan terdarın ağzına karaya. Atan terdar kerki beginin hettinden aşıp salgıdalmağına da, iyilin nökör yığınamağına da yol veren ok. Ol iyilin ağzına alarçak olayan gayip buluyalı. Satlıklara da katı bir tarıyamış. Men pikirimçe Sultaniyadağı bekevüller bilen garalara da şonun ýa düzgün ýoly goýmaly. Emir şonuna da ortalyjak, golda Uludepe güneş bilen birleşip hareket etmeli. Ondan bir gola bilen näme üçin birleşmelilämizek? Hemmemiz bir ertara ahyryny. Atan terdaryň pikiriniň emhut şeýle digini men oň öz ağzyndan eşitdim. Külli ertara birleşende de bolmazak bolsa, Sultaniyadagy ol uşoklar, sakarlar bilenem birleşmeli. Olaňam şäherje begini, Buhar emirini zynalyp durunok. Aýratynam sakarlar emiri begi bizden emmeter ýigrenýär. Şolar bilen birleşemede de bolmazak bolsa onu biz saryklar, tekeler, salarlarla birleşmeň uğruna çyksagam bolmandyrmaz. Olaryň bile ýa-da adamlar däl. Hiç bolmany haýyş etsek, olaryň bile kömek gollaw berjegine şüphelenmese bolar.
Arası daş diýmän ýu tutsaň, ýomutlar göýekliňlerin bizi gollamandyrmaz. Olaň bizi gollajakdygyny men hyýgoda, marada gurgunna bolamda duýdum. Sultaniýadagy. Bizi daýanar ýar güýç bar Sultaniýadagy bir ýyl bir-birine ýat del. Seyitnadir sözüne dayını gören soň. Sultaniyat epesli wagtlap ýüzüni galdyrman içini ümletdi. Munuň diýenleri başa garjak zatmy? Hay näbilen. Türkmen ýaly agdaly halk hiç ýerde ýokdur. Beýlekire aýtmaýynam. Din äsaryny birleşdirmegen başartmasa gerek. Birleşenne kim ona baş bolmaly? Atan terdarmy? Menem onuň ýumşaglany bolmalymy? Oň menden näme tartykmyş? Ýok. Entek mesele bulaşyk. Sultaniyat göwünlügünsiz etlendi. Seyitnadir. Sen eli etmez arzugyň gurruna diýäsiň. Oň ýaly ham hyýala uyup deprensek aýdymy taparmy kap? Sultaniyat. Men diýenlerimi hu täzirlikçe arzu diýsen bolar. Ýöne oňa ham hyýala diýip bolmaz. O başa bar ýaly arzu. Ulu depäniň güneşiň ağır namusly adamlary şol arzuwy baýda gidinip galkylyp başlapdyr. Bizim şolarla birleşip şol baýdagyň aşagyny ýygyny aýmalyp atan terdaryňam targydy şeýle. Seyitnadir näme diýsedi? Sultaniýadyň öz gildiğin meýliniň el çekedi gelmedi. Seyitnadir men sen diýenleriňe garşy däl, ýöne häzir halka baş bolup seniň diýen baýdagyny patyrdyp aýagy galmagy men ýaragulygym ýok. Uğralar tapanypdyr, şo maňa azar berýär. Ýaman ýerde gaýtypdy. Onu ne ederken? Siz sagalyan şaňa ýyrim öňüne düşer ýaly adam tapylmazmy ka? Söhbet serdar oňurmazmy ka bir işleri? Hudaý beren baý bar, başgalar bar, şolary geňeşersin. Şu ýagdaýymda men o mesele goşulmaýyn. Biraz sagalam soň öz ornunda duraryn, o durmaly bolsa duraryn. Sultaniyat bilen gepleşdigiçe, şaşynyň gözüne terediýän ýar bolup barýan Seyitnadir, näme diýjegin men oýa şimdi. Gün dogmadynyň öň ýanyna howalan turan gümmözleri has saýbat görnýän Astana babanyň töwereginde toppok bolup namaza duran meherleriniň aňarsyna göýdesen okdy. Hol ilerdäki şäge depeleriniň bäri teklerine de namaza koşup oturanlar az däldi. Olaryň töwereklerine saladyr şerkede seline dangılan atlaryň sany tajagy ýokdy. Güneşden, ulu depeden, garalardan, bekowullardan, sakarlardan gelen leşger başylar. Astana babanyň günnäwr tarapyndan ägirt mesçitde namaz okap bolanlaryň soň ak selleri ak ýektaýly. Sakkaly şalaryn işan deýreni çöküp oturanlara pata berdi. Kelamullahda göwüne degmek agyr günah taplanýar. Kerki begem rehimsizlik bilen iýeli çürkäp Hudaýyň bennäniň öňünde günäkär boldy. Onuň ýaly günäkäri gadaba sedewar etmek sowapdyr. Sowap iş edenem Hudaý ýalkar. Badyňyz baskyr bolsun, gylyjyňyz keskir. Hudaý sizi ýeňiş bile ýalkasyn. Amin. Hemmeler ellerini ýüzlerine syýran soň. Öň atarda diýgany çöküp oturan atan terdar ýerinden turup leşger başyra ýüzlerini. Terdarlar, innatlanmaly. Hudaý size abry bersin. Her kim öz ýygyny bilen şäheriň, galanyň haý tarapyndan barmalygyny bilýändir. Hazreti İsa'nın patary bir güýç kuwat kanyp berer. Biri Qurban bollum Astana babalar gollar. Biri Allah Taala gollar. Nedip bolsa bir ýüzümiň uruna kerkiniň peýaladyň beginiň külüni goýup otururuz. Atan terdar sözüni kesip orta urupda oturan Seyitnadir'e seyretdi. Görügül babamız sögüşe girilmezin gün ýanyna ýigitleriniň göwünü götürmek üçin nama gaýtarar eken. Seyitnadir senem ata baba däwimde ýerip bir nama ýetip ber. Seyitnadir şakkanlyk bilen ýerinden turup atan terdaryň ýanyna bardy-da. Ot ýalýan turan gözlerini köpsürge dikdi. Joşkun nähäňleýänlerini. Biriň er taryhynyň goç ýigitleriniň her zaman başı jemmollugy bardyr. Meclis içine gülgün şeraplar içip şady horram oýnap güllügi bardyr. Seyitnadir birleşmegiň ýelgini bilen ganatlanyp diýen goşugyny mewzuryan gowunç duýgusyna ýugurup aýdyp bolan nesine atan serdar. Berekella Seyitnadir. Seni ýam söwüşe köp golluk berdiň. Sen baýdymyňy hemmeler de aýdyp berdi.
mehelle öýlerini. Serdarlar, atlanık. Leşker başlaryň atlanıp, öýlerini tarap gelýänliklerini görendesine, hemleri atlaryň tarap okturuldy. Salym geçmeýän käde her serdar öz ýygyny bilen ul ýola düşdi. Kerkä tarap uğran ýygyn yer süýşen ýaryp barýardy. Hökme serdar, anymra serdar Seyitnazar orag ýyşanlagy ýygynyň orta gürpünde barýardy. Garawulbaşy sansız leşkeriň şar tarapdan gala tarap at salyp gelýändigini gyýryp habar berenne, begin gözi hanasyndan çykajak boldy. Onun ayagyny okula oturun 16-17 ýaşlaryna tortuk ýaldy kylja gelinne tanrap başlady. Beg gyssanmyş giyinip, galanyň üstündäki minbere çykyp çykmaka dumurluşdan garynjy ýagryp gelýänleri görüp, ýanyna duran Garawulbaşa gyssanmyş buyruk berdi. "Alga, topsulara mergenlere aýt, atyp başlasınlar." Galanyň ýokurdyna şar töwereği garadylyp goýulan toplar gümmürdäp, atşanadaky mergenleriň tüpeňleri eýdine gümpürläp başlady. Minberiň üstüne töwereğine goýaýlap duran beg, topaklaryň düşýän ýerlerine atlylaryň goraň üstlerine adamlaryň ommoluşup gidýänliklerini, onnamyny ok degip ýer süýän atlary, olaryň üstünden agyp düşýän adamlar görünne birnäme ýüreklenen ýaly boldy. Dumulluşdan galanyň diýwaryna demir galyk kakyp baskançak ýazap, ýokary çykyp gelýänleri görün begin tek görün okdy. Ol biraz sarym durun soň ilerdeňindäki diýwaryň ýeňi söýdünden ýokary galyp gelýän adamyň kellesini görünne, ýylanmasan ýagryp aýylgan seskinni. Soňam süňün tutup bilmän galpylap başlady. Kellesini görkezden adama ok degdirek. Ol diýwaryň üstüne göwresini atyp berenne kelemennäp aşağı ýenip gaýtdy. Näçe atylsa-da garynjy ýalyp diýwary çykýanda bara köperli. Diýwardan aşyp iç ýüzäk atışgananyň ýodajugyny aýagyna basanlaryň da ok degip serilip gidýän razerli. Ok degmedikleri görün gylyçlaryny sygryp ýakynnaky mergene ýolbor sul topulýady. Zanyny jehenneme ýiberen mergeniniň tüpeňi bilen beýleki mergenler ok tutýanran tapylýady. Atışganadaky allym merdimli höwüşki güýçlenigi galanyň diýwarynyň aşyp topçular mergenler bilen ýaka tutuşýanlar köpelli. Toplaryň tüpeňleriň atylmasy adaly ugrady. Topun alkymyndan galanyň üstüne çykan bekegilli gylyçkary, 8 topçunyň iň soňkusynyň gylyçdan geçirenine, beg oýunyna oturanyny bilip, aşagdaky arynyň öýjügi alyp duran jaýlara baka okturuldy. Ol aýalynyň ýanyna ýetip barýaka öňünden çykan diýwan bege buyruk berdi. "Hadi ýynaly jaýyň gapsyny aç." Beg aýalyny ýerine tirkäp gelip, diýwan begden hadynaly jaýyň aşarnalydy, howlup moska ýygyrdy. "Şu gün bu horadan goşun gelmeli. Goşun gelip galany ýerýänse, men şu ýerde gizlenmesem bolmady. Men bir ýerde digimi diňe sen bil. Beg bu hora gitdi. Begin ýerine men galymdy. Beg ederek men gepleşekdi. Her işet goşun gelýän çagdary güýme." Beg sözüni guturup aýalyny öňüne salyp, hadynaly jaýyň içine kürsäp urdy da demir gapynyň içinden gulplady. İç şüri galyň aýnaly demir gözenekde jaýyň içine düşýän ýagty gaty ýyptyrdy. Bir garankalyga gözi görünýän jaýyň içinde ýödüne dıkylyp aglap duran aýalynyň başga nämeňiň bardygyny anyk seljep bilmedi. Bir selemden soň 4 saat ullokan demir sandygyň tutugyny ma'lum bolup başlady. Bir gorkma, otur şu ýerde diýip şırdady. Özüne ýerkelip bilmän, bütün göwreti bilen tanrayan aýalyny sandyklaryň biriň üstüne oturtdy. Aýaly oturan soňam titreýän ellerini adam sanan aýryp bilmedi. Beg özüniň hem elini aýakdan düşüp barýanlygyny aýalyna bildirmän, diňşirgen turka garaşylmadyk wakatyň nädip bolanyny bardy, oýrun başlan duýman galdy. Begin ýumşaklaşyna görä, atan serdar hile mekirligi bilmeýän, püwhü, men adam ýaly. Ol özüni ondan müňesse mekir, müňesse akylly aplaýady. Onu ýüpsi iýdiýändirini saklaýady. Şonuň üçin ol ýazmrat ýalama, atan terdaryň gowduryň turjak bolýanyny aýdanyda, oňa bir wada ynanmajak bolupdy. Ýöne ol kerki uraýatyny beg bolup geleli bäri, ýazmrat ýalamanyň özüne güýparlygyny, onun getirýän habarlarynyň hemişe çyn bolup çykýanlygyny hakykatyna getiren soň onuň habaryna ähmiýet bermeliligini karar etdi. Şonun soň ol emire gassagala habar bermek, hemde tizden tiz goşun getirtmek üçin 3 atlyny Buhara ýollapdy. 2 atlyny bir şagyrya bahanaty bilen atan terdaryň ýanyna syr bilmek üçin uradypdy. Atan terdar begin üstüne sormaga gaty bir gelýänlikde taýýarlanýady.
kerkä sözmek barada ýerişinde ýekece sözüňem aýdylmaly däldigini, hiç bolmadyk ýerine alamanslyga gidiljek ýaly diýen gümürtükletmeligini Atan Serdar maslahaty üçinleri saklap tapşyrypdy. Maslahaty üçinleriň ýazmyrat ýalamadan özgesi o tapşyrygy diýilişi ýaly berjaý mediýady. Ýazmyrat ýalamanyň bege satylyp, dönükli diýen bolsa Atan Serdar duýanokdy. Atan Serdar begiň ýeberin atlylaryny da tebigatyna gelişmeýän şelaýynlyk bilen garşylap, olary edip bilen hezet hormatyny etdi. Giyinip bilenni giyinip özüni olary näýe ýaradip görkezdi. Atlylar Atan Serdaryň ýaragysyzdygyny, şonuň üçin onuň saklyk aýdyp bilmänligini, häýerçe gowulaşda özüniň geljekdigini, ýylyshynyň ümsümlik parahatdygyny, ýolly gabat bilen 7-8 adamdan osmakly soranlaryna, olaryň kerkä sözmek barada hiç gep gürrüň eşitmänligini anyklaryny bege habar berdiler. Şondan soň bir has farkaýnaşypdy. Ol Atan Serdar sözmek ýürüne düwen bolsa-da, Buharadan goşun gelmezinin deprenip bilmez diýip şak edýärdi. Beg bu zatlary demalym sarynda ýatlap, aýalynyň gapdaryna oturdy da içini geplerip başlady. Atan Serdar meniň şak edişimden üýtgeş eken. O haramdady mekiriňem barp ýatan eken. Maňa oňar pysyk artarypdyr. Buharadan goşun gelsen makaly seni gyýnadyp içime sowdanymdan soň ýyle göz edip dardan asyraryn. Çalazy eşitilip başlan goýup galmagal begiň ýüregini sarstyrdy. Gorkudan ýaňa göwresini tutup bilmän galpyllap başlady. Aýyrgan şeýtler barha güýçlerini. Vay janagalar, başyňyza dönen gamçylamaň. Men size dogrymy aýdýan ahyry. Bakypsyň sen deýýüs. Tap nerede bolsa begi. Vay janagalar urmaň, begini açjak öldürjekmi? Beg urulýanyň diwan begdigini sesinden bildi. Dur, wellek. Goýa haram eşegi urmaňy diýip adamly çykan ýoguna teleşdirdi. Beg o sesiň Atan Serdaryň kydygyny bilenne galpyllamaga da haly galman şel bolany döndü. Atan Serdar ýene seslendi. Bizim ýerde ýuslaryň haramgany ýelimde bulamaz. Biz sizi gaýdyp kerki tarafa garamaz ýaladip ýygyňy salap bu hora kowars. Beg nirde gillerin bolsa aýt. Aýtmasaňam atman şapman urup öllür. Hanybal aýtsak dämi? Urun haramdadan. Vay urulýanyň sesi kesildi. Ýene Atan Serdaryň teleşdirdi. Galanyň çynnaýla ähli jaýlary barlaň. Gulply gapylar döwürsün. Salym geçmäke hadygynyň demir gapsyny dünkülledip uğradylar. Dünkülle her gerek jaý tarapsyna begiň ödüm, aýalym, gapa degýän äpet demir öýleriniň hök güjüne degýän ýaltyskyny. Demir gapynyň söýüs çalşap başlady. Bir sellemden soň gapynyň ödüm jaýyň şeň tarap gyşap gitdi. Gumzaryp duran lopyş ýüzli, ýanyp duran gowşýany gözlü, eliniň penjerleri garpa pelle ýary, orta boýly deşlik piýady işaretlerini bege de onuň aýaryna da sıçanyň hiýini müň teňe boldy. İçeri giren adam tandaşyp duran aýar bilen erkegi saknaşan dessine galajan syrtdy galap bereslen. Sen kim? Men Rahmatullah. Sen Rahmatullah bolsaň onda sen kerkiň begi de. Ýanynda kam aýalyňmy? Saklaşaryk. Beg aýalyň öňüne düşüp daşary çykyberenne. Boyunun çıkan yerine şuulap degen gamsynyň darbyna ýeňşerlep gitdi. Beg öňüne salyp zaýdan çykyp gelýän äärlek gudy, "Hay gylyjagy, degmen takmaňa" diýdi. We beg ahyry. We soň gepleşmäge yaraman durmasyn. Batyr şo beg diýilýärmi? Şo haramzadamy? Gylys batyr beg ýene urjak görüp gamsyny galla berenne, äärlek gudy onu ordan taklady. "Degme" diýdim, "Degme gylyjagy." Begin bar ýok ýütürüne körürün soň Atan Serdaryň ummasy leşgeri bir tarymda olary garabatan ýar edipdi. Ýöňkü gepleşigere ähli ýerde garşylyk ýatyp berilen soň leşger başlar begin ar sorýan jaýyny üçmeli. Şo ýerde maslahat geçirmeli. Häzir olar şo ýere üýüş başlapdylar. Ägerlik gudy beg bilen aýarynyň öňüne salyp olaryň ýanyna baranyna Atan Serdar oňa geňirgen seretdi. Oho, ýigit, sen bir Rahmetullah begin ýerden tapdyň. Hana bu hora giden eken. Bir demir gapyly jaýda giden eken. Ba, ýigit sene iş bitirip bilipsiň, berekella. Edir şo wagt Söhbet Serdar bilen tirkeşip gelen Heytnazar Atan aga. Ýigidi äärlik batyr diýilýär. Bidiňe bir batyrlykda däl. Bilgirlikden ýükün sun adam diýip gurrun goşuldy.
Atan Terdar orta arada bir gasam bolup durun bir gadaply nazaryny dikdi. Rahmetullahan diwan begin buhora getdirdiler. Sen eýem buhoradan geleýdingmi? Beýden tes çykmaly. Rahmetullahan sen ümütüm durba başyňy tutup bilmerdiň. Sen aýt, segoş boljagyny emire habar berdiňmi? Ýok. Dogryňdan gel. Dogrym. Atan Terdar näçe gadaplan sorhady, rahmetullah be gyssaly goşun iyi beriň diýip emire habar edenini syzdyrmady. O şey dip Atan Terdar'a onun ödemeli ýaly salyp, buharadan geljek goşuny onun üstüne duýdanzy bastyrjak bolýardy. Şeýle bolaýsa, olam boşap hem ağrını ýerine salyp biljekdi. Ol şeýle bolar diýip umydym edýärdi. Atan Terdar wellege begi onun aýalyny emellarlaryny, ölmän galan nökerlerini galada kazanlana dykmak buyurdy. Beg galanyp gidiren soň Atan Terdar maslahaty ýşan adamlar öýlerini. Terdarlar hemmäňe berekella. Ýoňy geldi soňam geler. Ýöne ben tumsugyny kakdyk diýip arkaýynlaşsak ağlanarys. Emirimim ýatmady. Oňa kerkidäki begliginiň synynyň derrew eşitdirerler. O goşun çekip geler. Derýanyň gaýratyndan gelse, ony bir kenara çykarman gyrmaly. Ilerki ýolun gelse, ony şekirdäk hatar köprüden geçirmän gyrmaly. Güneşler daşlyň deňinden, şekeriň deňine çeni derýanyň kenaryna jeňellikde. Uly depeller. Garalardan, bekewullerden, sakarlardan kömek gelen ýigitler hatar köpürleriň iki aptaryndaky gawşalykda bokup, emiriň goşunlarynyň ýolunu taklamaly. Emiriň leşkeri haýsy ýerden gelse, oňa ilki ýygynyň soň öňünden duýdan hyzlar gurmaly. Düşünüklümi terdarlar? Oturunyň ähli diýen ýaly düşünükli eksetdenni. Düşünükli bolsa ýerim diňden. Bir emiriň leşkerleriniň nereden gelýänini öňünden bilip habar berer ýaly. Olaryň geljek uğurlaryna atly ýolamaly. Zugul Terdar, sen hozunmazdan, beşirden alıp gelen atlıların en saparmanlarının 10 tanıtını karşı yolunu, yine de 10 tanıtını hozunmaz yoluna vaka uğrat. Oları deryadan eylek beylek geçirir yali, gämişiremiyordun tap. Mehmet durdu Terdar. Sen gıyınlıdan alıp gelen nökerlerinden 14 tane saparmanını ileriki yolun uğrunu ver. Saparmanlar kerkiden başlayıp her at sapından, bir partandan 2 atlı oymalı. Olon in aňardaky gaýraky ýolly 5 at sapynda. Ileriki ýolly 7 at sapynda durur. Olar emiriň leşkerleriniň gelýänini gören dessine öýünden bir at sapym ýyzy duruny habar berer. Her özgedegine şeýlerde habar salt getirer. Bir de düşmanyň gelýän tarapyna segoja taýýarlanmagy bolar. Begin nökerleriň alynan tüpeňleri derýanyň kenaryny saklajaklaryň içindäki mergenlere bermeli. Olar emiriň leşkerlerini derýanyň bir kenaryny ýakynla berenne ok tutmaly. Olar suwdan çykarman paýgynlamaly. Ondan sebäp derýadan çykanlar bilen atly ýigitler gylyşlaşmaly. Atly bilen piýadanyň oýun deňgelmez. Terdarlar, men şu diýenlerim size makulmy? Bir näçe ýerden makul diýen tes çykdy. Şäherjek begi Seýid Ahmet Hoja gaýrgulygynyň getiren habaryny destine emir ýetirmek üçin Gijanyň içinde derýadan geçip Buhara uğratdy. Ol barmanyň öň ýanyna Kerki beginiň iýberen 3 atlysy da emire habaryny ýetiripdi. Emir Kerki beginiň gelen habary eşden netsine Atan Terdar'a garşy şäher görmek barada goşun başly. Goş begidi hem geňeşçiler bilen maslahata başladyna. Seýid Ahmet hem iki elini kükürüni goýup başyny egip içeri ýatlady. Emir Haydar onu ähli kadan saklap tagdim edip durara goýmady. Nähili habar bile geldiň? Ali Hazretleri, men sizin sadık kuluňy gepim köpertmede habaryny aýt. Garalar, bekewuller, sakarlar, Kerki begiligindäki türkmenler bilen birleşip, gozalyň etmek üçin nöker ýygnap başlapdyrlar. Seýid Ahmediň getiren habary emire duýdansy degen şarpyk boldy. Onuň ýöňkü gahary ýöňkü howsulasy hasam mewzurup başlady. Beýleki vilayetlerden gulagy din bolsa, Kerkide başlanjak bolýan gozgorun ýatyrmak emiri onsokly kıynan düşmedi. Beýleki vilayetlerde tolgunuşma bardy. Salarlaryň gozgoruny ýatyryn soň, mara häkim edip iýberen öýdegoni din nasır, türkmeni arka diýrep buğdaýlygy ýüdürjek bolup ýör. Emir uzak pikirlenip oturman goşun başyna ýylandy. Kerkidäki ýagdaýy kadylaşdyrmak üçin näçe goşun gerek bolar? Öýlerini bir goýup golan soň Mardan, Samarkanddan bir de goşun kömegi bolmasa gerek.
Buharanyň töweregininden şäherjegden garaşydan goşun almaly bolar. Şolaryň hersine müň nöker diýsek bolmazmyka? Bolar. Şo goşuna baş bolup Kerka ýödüň git. Kerka etmek üçin näçe gün gerek? 3 gün. 3 güne seni türkmenler gudaşmadymy? Gudaşsalar, gudaşandan soň şahyna kakmaly bolar da. Soň şahyna kakmak kıyyn olaýmasyn. Türkmenler gudaşaýdy, aňsadan sat baş berýän derler. Doğruny görse, ýuňgalyk ýere girer diýipdirler. O da dogry. Ýöne mäkem belli. Bolar ýar orda galyş bilen näle gepleşip bilen ýagdaý geçek bolun. Onna şeýle. Topçu başyken Buharadan, garşdan alan goşunyň bilen derýanyň gaýry ýüzünden barardyň. Seýid Ahmet bey, sen orda müň nökeriň bilen derýanyň ilerisindäki ýol bilen ertawşam Kerka urardyň. Baranyňyzdan soň habarlaşyp birlikde hereket edersiňiz. Ýeşiňiz rawa bolsun. Amin. Derýanyň ilerisindäki uly ýol Çekir obasynyň deňine bir-birine ýakynlaşýan 3 tany ýabyň hatarlanyp duran 3 tany köprüden kelip geçýär. Ýoluň geçýän ýerinden ýaplaryň arasy bilen ýokurlygyny hem aşaklygyny uzalyp gidýän gawşallar toraňy ýylgyn gylgyn hoşça kelme ýaly peýwatyny ösen ýaban agaçlaryň ösümlikleriň gatşyk tokoýuna bürünip dur. Gawşallardaky ýaban tokoýluk gurgunma bolup durandygyndanmy, agaçlaryň ösümlikleriň bolgun hem ýöskündigininden mi ýa-da ýaplaryň raýyşlarynyň şo ýerde biçak beýgelýändiginden mi garady. Bir hir gorkunç ýaly. Jynlaryň, arawaklaryň, aýyrgan ýyrtyj haýwanlaryň, kellekeler galtamanlaryň meskin ýalyp görünýär. Öňüne güwün ýetýän ýolagçylarda o ýerden ýyntkenekli men geçýän azad bolsa gerek. Şäherjek beýi Seýid Ahmet Hojanyň kä ýerde 2, kä ýerde 3 katar bolup, ýoluň sesýeter aralygyna uzap tozun turdup gelýän leşkerleriniň ýöňü şol gawşallykdaky 3 köprüýüniň ahyr soňkusyna ýetende iyi tarapdan goýak kalmar turup başlady. Onyan sady ýöňden barýan bege ýyzdan hüjüm edilendigini habar berdiler. Beg başlykly leşkerleriň ýöňü ýyza ýögürilip, atlaryň dewlenlerine bir giden atly edil ýeriň astyna çykan ýaly bolup, olaryň ýyzyndan hem hüjüme geçdi. Gılışlaşýanlary, atdan agýanlaryň aýyrgan suwaşýany tesleri asmana göterilip başlady. Ýa-ni başlanan tögüşde kimiň ýeňjek, kimiň ýeňiljegi belli bolmady. Türkmenleriň al tarap goşunyň ýygynyň hem ýöňünden duýdanda hüjüm etmegi Seýid Ahmet Hojanyny, onuň leşkerlerini azraňylyga saldy. Rastlanyp tögüşe girişýän şaýlar olaryň epeslerini leýeşdirildi. Söhbet Serdar, Anamra Serdar, Seýid Nazar üçüri, araýşyň üstünde atlarynyň zylygyny çekip, sögüşüň gidişine syýnyp durkalar. Äärlegiň bir hillemde 2 nöker atdan agdaranyny görüp, tüweleme diýişdiler. Gylys garanyň, sakarlardan Nazar Lehen bilen Mahmud Golşanyň gylışlaryny galgydyp, çırpynyşy da äärleňkiden kemdäldi. Olaryň begin nökerleriň zümmeşine urman, gatlaryň at salyp okýal süýnüp barışlaryna şemgereni kakyp ýere ýerýärdiler. Ýagyrny ýapýaly bir nöker, hoşşy baýyň hakyny tutma nökeri beginadar gylışlap atdan agdaranyna, Seýid Nazar gylyjyny sýryp, oňa waka atsalany duýman galdy. Söhbet Serdaryň Seýid Nazar saklan ýenem oňgulygyny bilmedi. Seýid Nazar beginadar atdan agdarany nökere tarap süýnüp barýaka, başga bir nöker gylyjyny sýryp oňa topurdy. Edil şo wagtam ýeňserinden at salyp gelýän bir ýigidin gylyjy onuň ýagynyna degdi. Ýezre Seýid Nazaryň gylyjy onuň boýunyň çykan ýerinden zoýa ýatady. Seýid Nazar nişana alan nökeriniň soğuk eşek ýaly bolup atyny dewsilep, deňine ýetiberenne birden oňa tarap atynyň başynda dogdy. Gaty ýakynlaman üýüňe galyp, bat bilen ýokary götüren gylyjyny ýyldyrym saltdygyny nökeriň gylyşlaryny aýlap saldy. Nökeriň gylyjy ýere gaçdy. Ol barmaklar sapylan penjereni zan howluny howada galgyda atyny dewsilep gaçmak bolanyny Seýid Nazar oňa ýene-de gylyşdaldy. Nökeriň zyra tutturan sepeliniň goşorudy aşağı kallandy. Garmygyn mölüň içinde şarpaýa galyp urunýan atynyň zylawynyň uzam ýere düşüp süýrenip başlady. Seýid Nazar atynyň üstünde zorda oturan nökeriň zanyny jehenneme iýberjek bolup gylyjyny göterenini we häzir ölse aňsatdylar. Goýol görgüsini görübersin. Goýol biziň üstümizde sürünüp geljeklere göz bolsun.
diyen pikir kellesine geldi. Beýleki nökerleri garşy atdy goýdy. Seýid Ahmet Hoca öz nökerleriniň azalyp hem asgynlap başlandygyny, ýapylan filkbere türkmen atlylarynyň bolsa öz nökerlerinden 2-3 etse köpdügini anyk göz ýetirdi. Gaýraky jeňgeli çekilmek barada ýüzbaşlaryna buyruk berdi. Buyruk veren destene de ilki bilen özü töweregindäki goraglar bilen ýoksa götürdi. Nökerleriň de sapanyp bileni oň ýygyny at goýdy. Olary kowup uğran türkmen ýigitleri Atan Serdaryň buyrugy boýunça eýlere döndüler. Söwüşden soň ýigitler at ýara oljary ýygnadylar. Söwüşde güpat bolanlarda kömegi gelen oba adamlar bilen gapşalarda jaýlama başladylar. Atan Serdaryň teklibi boýunça şekerli Mämbay, giýjüýlendir äli Serdarlary, olaryň geňeşçilerini, ýüzbaşlary nahara çagyrdy. Polat suw berilen ýaly, gara ýagyz ýüzüne ýa dogrugyň, gaýgy aladanyň alamatlary bilen birlikde ruhunyň galkynanyňda metemärim bolup duran Atan Serdar, Mämbaýyňkyda nahar edinenlerinden soň özünden daşrakda oturan Seyitnazar öýlerini. Seyitnazar, şahir adam ýeňişden soň joşmada gaçan joşar. Atan aga, gaty bir joşulmanam duran nädir? Oň ýaly bolsa iki ulugymdan senne inim. Seyitnazar ardynda da bütün leşkerleri asgynlap, ýokça götürenine emeli gelen joşguny bilen düýen goşgusyny berentkem dabarly ähäňde aýdyp başlady. Her ýerde çok awry tapar. Ertarelyň ýigitleri, ganym görse dogry deper ertarelyň ýigitleri. Hiç da salmanadarlar. Daima messan giderler, hem okuýurlar, hem ýazarlar ertarelyň ýigitleri. Orda ýere top dikerler. İki ýana sap şekerler, kelle kelip kan dökerler ertarelyň ýigitleri. Özü hatam çöreklidir. Hemme arslan ýüreklidir. Seyil hanına gereklidir ertarelyň ýigitleri. İki ýany elleşerler. Alar agun belleşerler, oljany hup telleşerler ertarelyň ýigitleri. Seydi diýer, bu jahanna. Ölse arman ýokdur onda. Mutaberdir Seyil hanına ertarelyň ýigitleri. Hay berekellaýym. Ömrüň uzak bolsun şahir. Ýamanlyk ýüzüni görmäg bol şahir. Aňardan gaçsagyr gelýän ýeli gamçyly, şepik ýigit göründi. Ol hatar tallaryň aşagyndaky sypady oturunlaryň ýanyna gele gelmän beşerli Zul Serdar oňaýlandy. Gadyberden näme habar? Emirin leşker gelýär. Garşy ýoly bilen 3000 töweregi. Atan Serdar ara düşdi. Olar häzir nile gelendir. Gün batyp berende derýanyň kenaryna ýeter. Ýigitler, ýene de bir kuşamar bolduk. Hani näme etmeli bolsa aýdyp oturuň. Zul Serdar ilikse başlady. Atan Serdar, näme etmeligini özüňiz gowy görersiňiz. Köpüň akyly köl bolar diýip dirgeňeştek kim bolmaz. Zul Serdar, akyl paýgasyna göwün ýetip ýören soň Atan Serdar Seyitnazar ýüzlerini. Seyitnazar belki sen bir zat diýerdiň. Atan aga, olar derýadan geçmeli bolar. Ha bu geçmeli bolar. Biz bu kulp ýatagady. Olar ilerki kenary ýakynlaşyp berende birden hüjüm etsek näderkä? Bäş şu diýenä bolmanam durjak der. Dogry şo. Gaçyp kowup söwüşer ýaly atlanyp hüjüm edilse gowy bolmazmy ka? Atan Serdar bir terlem oýlandy, oturun oýlandy. Ýigitler, gatwy pikir tapyldy. Piyada da hüjüm etmeli atlanyp. Emirin goşun derýanyň bärki kenaryna ýakynlaşýança, ileri ýüzde ansyňdan bardygy bilinmesin. Piyadalar da kenarda, atlılar bärrakda bardygyny bildirmän gelenip dursunlar. Piyadalar tüpeň atyp başlan detsine, atlylaryň derýanyň kenaryna tarap ýeňer. Şo dogry. Hudaý ýalkajak bolsa hemme de şowuna boluber. Ulamalykda diňe bir garalara däl bütün debaba belli bolan orok işan dogam edýän gurruna goltup berdi. Biz adalet uğruna görüşýäs. Adalet uğruna görüşýänleriň bolsa tähem paýgasy hyzy gaýraty şowup duran çeşme ýar bolmaly. Bu görüşde biri ertar babamyzyň ruhu bollar, amin. Oturunyň hemmesi ellerini ýüzüne sildi. Ala daňdanyň müstamsyny, Ami derýanyň kerkiniň deňinnäki ilerki kenaryna 5000-dan gowrak adam
gayrek kenara göz dikip bukup yatyrdy. Äpe suwun daňdanyň ýagtysyny oýnaklaşýan ýalkymyndan başga zanly zat göz ile okdy. Derýanyň kenaryny yatanlaryň arasyna birden hümürdi başlarını. Teret gözümemi? Ho, uyun petdäniň töweregiňi gymyrly bar ýaly. Pette toraňy diýmek. Hawa, bar köpelüm bar ya. Emirin leşkerlerinin kerkiniň deňinden näle has ýokordan sal taşlap, derýadan geçjek bolýanlyklary ma'lum boldy. Onyan sada ýigitleri leşkerleriň ilerki kenara çykjak ýerine görünmän barmyllyň buyruk berildi. Garatar ýar bolup suwun güýden tutup gelýän leşkerleriň ýöňi ak otowalaryny şemalyň uğruna ýyksadyp duran gur galamlygy gabatlap ilerki kenara ýetiberenlerine birden wagt diýen ýaly tüpeňleriň gümpüllüsi ýaňlanyp başlady. Galam am derýanyň kenaryna gösýän ýabyny özümlük. Leşkerler alжыраňylga düşdi-de ýyda tesmirler, töweşmellilen galaply buyruk berilen soň ok degmedigi derýadan çykyp gudlaşan ýar bolup gylyşlaşmaga başlady. Entek ilerki kenary ýetmedik leşkerler hem sağlaryň üstüne ýapyrlyp ýatyşlaryny tüpeňlerini oklap, gylyşlaryny ýalaňaçlap urdular. Atlylar hem ilerden ýeňip geldi. Derýanyň boýunyna bir-birine gylyş talýan adamlaryň aýyrgan şowgunlary. Dogula düşen atlaryň üýtgeşik kişine şän sesleri, atylýan tüpeňleriň gümpülleri alasmana göterildi. Atlylar bilen emiriň piýada leşkerleriniň oýuny deňerine okdy. Atlylar goýuny daran möjek ýaldy. Gylyçgara hassa batlanyny derýany ýakalap, ýyllyrym süýünün ýar bolup bir gerek at salanyna üç leşker serretdi. Ana ol ýene-de at salyp gelýär. Depäniň üstünde töweşiň gidişine gödaýlap durun atan terdar gylyçgara gözleşenini. O gylyç batyr gerek, hawoşol. Ýigit diýeniň şoň ýarjak bolaýdy, töweleme diýip öz başyny hümürden duýmany aldy. Eýlek beýlek ylgyşýan, gylyçlaşýan, atışýan atlylar, piýadalar için daran soň gur galamlyk ýukaryn ýaly boldy. Emiriň goşun başly töwregini alyp özüni gorap duran nökerleri edilýän allym merdimli hüjüme hat güýçlenen soň leşkerler ýyda çekilip derýadan gaýra geçme buyruk berdi-de hemmeden öňürtülep suwda duran sağlaryň birine minni. Seyit Nadir dawy kerkidäk sögüşden soň öz obalaryna gitmänki. Emirin goşunlaryň derbi dagan edilenligi. Kerki beziniň maskara edip kogulunlygy. Atan serdaryň hiç kime garaşdy öz başda kan bolunlygy. Dewapdaky türkmenleriň hemmesi özüne garaşdy etjekdi bardaky görünür. Garalaryň, bekewulleriň içine ýaýrapdy. Ol habar halky şahatlyk atyna tarapdy. Onuň öz güýjüne bolan anamyny, öz başdaklyk meýilini galkyndyrypdy. Ruhuny göteripdi. Hemme zat janyndyran, joşa getirýän ýal huwasy ýal ýakymly duýgulary gaplanan il, kerkä kömek gidip gelenleri uly dabaryly garşylady. Emire, şäherjek begine ýykyn edenleriň ýagdaýy bilen başga ýyldy. Olaryň dünýä daralypdy. Aýratynna gaýrguly hemmeden beter oda köýde düşüp başlapdy. Atan herdara kömek bermek üçin nöker ýygnaýan hümmet ulynyň şagyryp oňa haýbat atany, ýakymsyz sözler aýdan ýadyna düşenine hasy beter düýrük geldi. Hümmet ulyny ony itaryn tanazy döndürer. Başgalar ama ýüzüni tipamaz. Gaýrguly kömekçiler gelen güni uzak gece uklaman eden pikirlerini ertir çay başyna gaýtarady. Ýylyň gürrüňe düşýäri. Inni garalar bekewuller atan terdaryň handyny geçer durýarmyky. Emir ümitim ýatybermyky. Atan terdara osol kerdim däl ýaly. Oňda barasy dagaşy. Türkmenleri birleşdirýär. Onuň emiri başartmalygy mümkin. Wah, soňuň nähil bolsa belli däl, bellisi bolýança men ýylyň uğruna ýykyryn bolayyn. Söhbä serdarny ýokary ýygnap, oňa baş bolup atan serdara kömek berip geldi. Inni oňşty örekde ýerkli boljagy düşünekli. Hümmet uly üstüme çöwje märke söhbädiň aýagyna ýykylaýyn. Ol güwünjeň geçirimli adam. Ýüzüm almasa gerek. Gaýtalap oýlanyp görünedi. Bir pikir güwüne zaý bolansoň ol atlanyp ýola düşmegiň alada söýle boldy. Gaýrguly giýjeylenler söhbet serdaryň kabaranyna öýedi, ukudan turup el ýüzüni ýuwup otur eken.
Ol soğukluk bilen gaýrgulunyň salamlarly doňa näme gepin bar diýen manada nazaryny dikdi. Gaýrguly ýyrşaryp dodaklaryny teberdetse de dillenip bilmän ýudunyp duran soň Söhbet Serdaryň gulak asman gary öýüniň Günmatar tarapyndaky goza tugudyň kölegesine ýazylan düşeň üstüne baryp ýasy terdekledi. Gaýrguly hem onuň ýygy bilen ýaýdana gelip oturdy ilmede ýyrşaran bolup aşağı çökdi. Sagaman geldiňizmi? Hawa. Kerkide gazan ýeňişiňi eşitip bileňe diýpämiz goýgy ýetdi. Ulyl şahatlanyp peşerle kakya. Atan Serdary desede alkyş okuýarlar. Şeýlemi? Sen şonu aýtmagy geldiňmi? Şonu maýdaýyn diýdim. Sizem ýeňişiňizle gutlaýyn diýdim. Şeýlemi? O ýeňiş näme sen gutly boly ýeňişiňmi? Hudaga sen maňa düşünüň. Özüň umut bilýärsiňiz. Buhary bir men iki dogup bir galanam däl. Höküm ýöräp durka, oň diýenetmeseň bolýarmy? Men onu öz hoşum etmedim. Menem emiri şäherjöň begini itten meter ýegrenýän. Olar şonu bildirmejek bolup eýle beýletmeli boldum. Şo günämi geçiň diýmäge geldim. Atan Serdarym sizem ödöldüm. Üstüme daha şükrüseňizem ömrüm ötünse sizin hyzmatyňyzda boluryn diýip unandyrmaga geldim. Ant kasam edeýin. Söhbet Serdar Harymradyň getiren demli şäýiniň kädedine şaý uýdy. Goýa diýersiň ýanyna hiç kim ýok ýartyetini ýünüs karman gapdaryna atady. Göm gök bolup körpeläp gelýän ýorunzaty ýetdi. Körpe ýorunza oňa gunsalap gelýän ardularyň alamaty bolup görünýär. Ol ýorunzadan gözüne aýyrman oturşuna gaýrgulynyň diýenleri bardy pikir etdi. Bu diýenleriň zany ýok däl. Zany bolmany näme? Agalarla arazy kerildi. Näme iş edip bildin? Hiç iş. Biz şonu duýupdyr. Şoň süýneminni sen bolmasaň senem zanyp bir de ýykyn etsek bolýarmy, o näme diýsem ki? Senem üçin häzir anyp bir zat diýmesem gowy boljak ýaly. Söhbet Serdar bir haýokdan soň gaýrguly tarap ýüzüne gurdy. Şeýle diýsene. Ant kasam edeýin diýsene. Seninle başga gaýrguly boljak bolýarmy, bolup bilermikä? Görüberiz, gaýrgulyhan. Seýid Ahmet Hoca girdiňlik bilen habar edip getirden iki adam sanaý. Gaýrguly bilen ýalmyrat ýalymany ýitip tapan ýaryp garşylady. Ol gelenler bilen mertebeli adamlara kabul edýän zaýyna girip oturan soň ýalmyrat ýalymany hiç kim bildirmän alyp geleni üçin gaýrguly şuň minnetdarlyk bildirip onuň syýryny getirjegini ma'lum etdi. Soň ol ýalmyrat ýalamy öldürni Kerki begi rahmatullah bahadur sizin aňyr baş derejede wepaly adamdyňyzy emir ali hedretlerine dolu gurrun beripdir. Emir sizi Kerkidäki iň wepaly ynamdar adam hasaplaýanlygyny, hormatsylaryňyz da uly boljakdygyny öz agzym bilen aýtmagy maňa tapşyrdy. Seýid Ahmet Hoca gurundaşlarynyň gözlerini oýnaklaşýan aşgalandan biz emiriň sadyk gullary diýen manyny aňan soň ýürekdeşlik äheňini hassa güýçlendirip sözüne dowam etdi. Ali Hazretleri Emir Haydar daim maňa sizin bilen gepleşmegi tapşyrdy. Sizi şoň üçin çağırdım. Siz ilki bilen maňa Kerkidäki garaby köwürläki ýagdaýlar bardy gurrun beriň. Hakykati boluşy ýalaýdyň. Şoňa görä-de näme etmeliň taýyklar. Gaýrguly aýdy berdiň manyda ýöden serden soň ýazmyrat ýalama sowurlan gämi ýary tümmerlip duran dodaklaryny mümkinletdi. Begaga Kerkidäki ýagdaý näme? Belli ýagdaýda. Atan Serdar entek özüni däninim hiç kime garaşdy ýöz başda han nip ýylan etmedik bolsa-da, o däninim han ýal bolup ýör. İl halka salgada derek at kılıç ok yarag ediniň diýip gylaw berýär. Ilim näme? Goýun sürsi ýaly sürlün tarapyna gidýär. Atan Serdar zorym göräýmese, inni emire boyun bular ýalylar. O däninim garaby köwrem öz hanlygyny geçirjek bolup harsurýarmyş. Ýöne külürlüň ýaly bolup başlan Seýid Ahmet Hoca. Atan Serdaryň iştäsi açylyp duruw diýip ýaňsylady da gaýrulaýlyny. Garaby köwrüm halkyny ýahyly Atan Serdar ýykyn edýärmi? Ýykyn edýär begaga. Atan Serdary başyna täzeček bolup doýarlar. Bekewullerden Seýidi diýen dilegil şiýaly bir şahyr dürepdir. Bar biram köwrü şu. Söhbet Serdaryň beýlekilen kellesini aýlap, olara Atan Serdary kömek bermäk edinem şol.
Inne bolsa ol Garabekowluň halkyna atan terdarın hanlygyna goşulmak wagt edýär. O seweşde ýigitlere baş bolanlary da, ýaşullary da ilim uly kişi hemmesini zadylap ýör. Oňa tertokan zady goýmuş diýerler. Onuň düýýän aýdymlary zady bilen dowasy almış. Atan terdar onuň şo hili emellere göz ýetirip, onuň ummasy birin peşkeş bilen öz adam edenmiş. Oň bilen kıyamatlyk dogan bolanmış. Garabekowluň halkyny dyýga salmak üçin ana odur şo şeytan güm etmeli. Ýazmyrat ýarama gaýrgulynyň sözüni berdi. Onuň aýdymlary uly depäniň güneşiň iýiline mazdyr. Şundur. Zady bolmasa atan terdaryň başyna ýapsynmy? Seýid Ahmet Hoca Kerkide Garabekowly häzirki gurrundaşlarynyň diýişi ýaly. Ýagdaýyň emir erenligini öňüm aňýady. Ol ýagdaý emir haýdardy mälimdi. İlki daý ýegen ikisi. Soňam Kerkiden kogulup baran rahmetullahi üçin munun 4 modal hut şu mesele barada ýarym munnap diýdi üçürip kellede utdy. Lewap türkmenleri Buhara emirleriniň raýatlygynyň çykyp öýe başlap bolaýdy. Emiriň mara häkim edip bilen her dem hyýal dogony Nasiriniň da özünden öňkü Omar Bey bilen Fazıl Bey ýaly türkmenleri birleşip öýe başlap han bolmak üçin baş götermek mümkin. Ketde urgunny öz başyna hanlyk döretmek meýli barha, mewjuryan Hytaý gypçaklarynyň da, başgalaryň da aýaga almak mümkin. Bölünüşik boluverse, Hygo hany Muhammed Rahim hem ümsün oturmaly. Emir bilen ýegeni bu hakda oýlanan soň, her iş etmeli bilen salim bermän, kerki begligini dikeltmeli diýen karara gelipdi. O karara amala aşyrmagyň ýollaryny takmyan belläpdi. Seýid Ahmet Hoca gaýrguly bilen ýazmat ýalamanyň gurrundan diňläp, ýagdaýy has anyk göz ýetiren soň, emiriň diýenlerini ýatlap asarym oýlany da, pes saýa häňde görledi. Men size sırlary açmaly boljak. Emiriň buýrugyna görä. Siz şu sırlary paş etmejekdiňiz barada Gurhanyň an kasam etmeli. Seýid Ahmet Hoca gapdaryny duran Gurhanyň alyp ortada goýdy. Özüme mälim edilen sırlaryň ýekejesini dilimden tapdyraýsam, meniň imanym köýsün. O dünýä bu dünýä ýüzüm gara bolsun, emiriň iň agar jelasyny sede bar bolýyn. Meniň sadagasy bollugum Gurhan bolsun diýip, gaýrguly Gurhany üçgedek maňlaýan degren soň, ýazmyrat ýalamady, şoň sözlerini hereketine gaýtardy. Bilip boýun diýip, Seýid Ahmet Hoca gududyňky ýaly hyýrsy gözlerini alardyp, biraz ýagyndy da, sözüni dowam etdi. Öz ýerkiňiz bilen eden ant kasamňyzy bozaýsaňyz, Buhara-y Şerifiň sarsmaz emiri ýeriň astyna girseňizem tapyp, siziň gözüňizde ot ýakar. Deriňizi soýup, läşiňizi serer. Ýöne emir siziň onuň ýaly jeza sedek bar bolmajakdygyňyzdan ýa. Kerkide Garabekowly ýagdaý kadylaşan soň, siziň öz oýuňyza gelmeýän ýeşetdi ýaşajakdyňyzda men emiriň tabşyrmagy boýunça güwe geçýän. Innem diňleň. Emir ummasy goşun türüp atan terdaryň külüni göýe sogurap biljek. Ýöne ol alaş tapsa, gany saklaşyk etmän ýagdaýy kadylaşdyrjak bolýar. Balaçylykly ýol bilen alaşa gelmäge päsil berjek kakabaşlar bar. Olar hakda men emiriň tabşyrygyna görä, siziň her ýeňiz bilen iki çak oturuşyp gepleşmeli. Bir gaptaryny duran zaňzagal ýerine alyp ýaralan desene göýgümtül aksul reňkdäki atlas ýekdaýly, bir owadan kemerli, oňrus ädikli ýaşyk işerek girip, iki elini gursogyna goýup baş egdi. Bir gaýrgulyny görkezip, bir mehmany diňjalynýan jaýylt. Elini aýagyny okulap bersinler diýdi. Ýazmyrat ýalama öyle iki çak garyn soň bir sözünde dowam etdi. Men uruşsuz jeňsiz ýalaşmaga päsgir berýänler bar diýdim. Olaryň has beter ýakyn tanadany atan serdar. Emir erki bilen şonu ýok etmeliydi. Seýid Ahmet Hoca ýazmyrat ýalama dikanlap seretdi. Şo işi emir size tabşyrmalydy. Başaryp bilermisiňiz? Ýazmyrat ýalama ýokurdan togranyp giren ägir daşyň aşagyna galyp mınzyrap barýany döndü. Derläp başlady.
Näme diýjegini bilmehede, begi garaşdyryp oturmaga gorkup, "Beg aga, bir yumuşuňy da" diýdi. Sözüni näme diýip soňlajagyny bilmän ýugdunny. Bekin aýal seredip, "Howsala düşübermäň" diýdi. "Size atan terdar öz ýeriňiz öle ýok etmelidirni. Siziň öýüňiz Kerk şäherinden ýarym farsak berdimi? Hawa. Jeňil tarapdamy? Hawa. Öýüňiziň ýanyna aşak ekorlugyna hatarlanyp duran tallar barmy? Bar. O tallar derýanyň gaýry ýüzünde de göwürýärmi? Ýazmyrat ýalama begiň bu diýýän rahatlarynyň öýüne iki gedek gelip giden rahmatullah Bahadurdan eşdenlerini duýdy. Hawa görünýär diýdi. Görünýän bolsa, diňleň onu. Biz atan terdar ýere salmak üçin ýüte adam taýýarladyk. Olar türkmen geýminde derýanyň gaýry ýüzüne baryp, bir gün sizin tarlaryňyzyň deňine düşlerler. Şowunyň ertesi ýerdenem olardan 5 tane derýanyň ilerisine geçerde suga tortaşlap balyk tutunup ýörer. Siz şu töwereklerde sygyra görün näsiňiz diýersiňiz görün, olar sizin kimdiňizi biler. Tanışanyňyzdan soň habar etmek üçin olaryň näde bolanyny amatly boljagyny gepleşersiňiz. Soň siz atan terdary aň tap başlarsyňyz. Ol nire gidiyor? Kimin kabar ya? Hasan iyidine gaýtsak, ana şunu bilersiňiz. Jan ynara ýaly adamyňyz bolsa, bir işte onun peýdalanyp bilersiňiz. Onuň on fiýle terpay hormaty keçigirim bolmaz. Atan terdar goly salyp bolar ýaly ýerde boljak wagty. Siz derýä boýunnak adamlara habar berersiňiz. Olar atlanyp ýaraglanyp baragady, ol kakabaşy güppäs edip elini aýagyny daňyp ağzını sarap, ata kese basarlardı, derya tarap denerler. Vesselam, son garanını öldür görürler, düşünüklü mü? Bir de sizin için on çoklu var, hoplu at yok. Yazmırat yalama sanrap, süngün bilmem oturşuna, o ölünme kemine koyman ekeniyiniz. Hem benim görür ne deyip, gümmesin bağıracak gollu. Bey keskin seslerini. Maňa oň ýar gümürtük söz gerek del, açyk söz gerek. Bilip goýun. Size gillen sıraýdyrly. Indi ýaşamak umydyňyz bar bolsa, ýerertigiden bäri ilerki ýagyň boýundan arkalap, daşan ýannagy, ýakynyna jogun urlan bir atadan ýüzüni sonsoň, meýatny ýaz bilen teýitmeler ýannagy küdürep, galanyny soň daşamak kararyna geldi-de, derini gaýtarmak üçin şiýliň üstüne çökdi. Meýatny ýerine satdy. Teýitmeler onuň ýaly keýpi baş urman soň, agasy bilen gürrüň ederede gep tapman, töwrüne gözaýlap oturuverdi. Gapydaky gozaman tuğdun, Maliyatanyň ýanyna äpet talyň onuň bäri ýanyna 4 tüp eriň götüne aşam soğuk urun yapraklary eýdidine gaýyşyp düşüp dur. Penjerep başlan güýlük buğday bilen körpelep gelýän ýörünüzi öňkü ter göýekligini ýitirip, göýgümtül garamtyl reňke girip süllerip başlapdyr. Demirgaz tarapdan ýükselýän şemal hem boşluk şýal bolup, soğuk urun göýek gyýalaryň ýygyny tögerege saýyp geçip gidýär. Teýitmeler tebigatdaky özgörüşiň gutýadyr. Göç düşüp gelýär hat ýorlukly urunly bardy oýlanyp, içini gepleden duýman galdy. Adamyň kamut şeýledi. Adamyň ýaz pasla ýigitlik çagy, tomus bolsa hasyldaýan, nesildeýän wagty. Güýdem onu kemale getirýän wagty gyşy bolsa näme? Gyşda. Adamyň gyşyndan hem soňam neslin ýaly başlanardy. Ol öýleriniň gapsynaky tuğdan adaryny dikdi. Her nesilem şo gaýyşyp ýere düşüp duran ýapraklar. Nesil daragy töwerini şol tuğut ýary pasyrlar geçdigiçe şaha ýazar durar. Adam bilen dal daragyň ýaşaýyşynyň meňdeş bolaşyny. Teýit nazar güýüň alamatyny synydy oturka. Biriniň özüne gaýgyrýan tesini eşitdi. Teresse saraja açyk dergüdäniň daş ýüzünden jyklap, äärlek gaýgyrtdy. İki tane ýol ýaly it birden okturulyp bar berenine ol dergüdäni ýapdy. Teýit nazar itleri koýup dergüdäni açanna. Äärlek kerke tögüşünden olja alan satannak. Gosgoňur baýtalyndan gyssanmaş düşüp salamlaşýan bolman howsurlaýandy. Teýit nazar eşitdiňmi? dedi. Buhar emiri atan terdara dara çekçek durmuş. Teýit nazar eşitdiňmi dedi. Buhar emiri atan terdar dara çektirjekmiş.
Ertir Garabekogurun badarına baranda eşitdim. Kimden eşitdim? Pelwörtli anny göre diýen bir aýtdy. Ilki wadaha atan terdarın nire aýtyrym bolanyny bilmendirler. Son güneşden buhara giden bir söwdegär emirin atan dara çektirjek diýip jar çektiren eşdenmiş. O da dessine buharadan gaýdyp atan darın garnaşlaryna habar berenmiş. Garnaşlarym näme çeklerini bilen oklarmış. Onun atan dary oğrun satsy ýakdypdyrlardy. Onun näde ýakdylan belli dälmiş. Äärligin habary Seyitnadary lowlap duran owadyň içine düşen ýaly etdi. Ol habar mätni ýadyň, onuň ýanyndan gelen Habib Hozanyň hem keypini sürdü. Wah, o bilen bolmandyr. Şu Türkmen aganyň arkaýynlyk töwekkül etmesi bada diýip Habib Hoza jogurunp başlady. Atan terdarym hüşýarlyk etmän ýere düşendir. Enne onu saptırıp bolmazmyka. Güneşliler, ulu depeller näme bolýaka. Olar näme bolýany bilemzok diýip Teyitnalar ýanyny görledi. Gidip onu bilhemmika. Söhbet serdar var. Sultaniyaz var, şolarla gepleşmeli. Ata, Sultaniyazdan men göwnüm suw içmän goýup barýar. Atan serdar baradaky howsaly habary eşitten dessine. Söhbet serdaryň güneşe ýolan iki sapary ertedeki gije bilen durup geldi. Söhbet serdaryň gyzy maslahata üçin Teyitnalar gylys gara. Sultaniyaz, annamra serdar ýerine düşýän ýene bir näçe adam saparlar gelen dessine özleri gurunlaryny goýdular. Gelenler oturanlar bilen salamlaşmanka gylys gara bolary. Hani näme habar diýipdirler. Gelenleriň habarynyň gowy däerligi olaryň ýüzünden gözünden bildirip durdy. Olaryň ýaşy ulragy kelte boýly gara ýagdy. Şo eşitilen habar şun ekenligi. Atan terdar giýjeylenler bir ýigidi bilen bir ýana gidipdir. Awşam gelmändir. Ertesi gün ortanyň soň onu direkläp başlapdyrlar. Hiç ýerden tapmandyrlar. 5 günden buharadan gelen töwdegärler o habary eşitipdirler. Zarçy çarşenbe güni atan terdar dardan atyljak diýenmiş. Güneşiň uly depäniň ýaşullary terdarlary ýüşüp maslahat edipdirler. Söwüşüp boşatmak başartmaz diýipdirler. Pul toplap satyn almaly diýipdirler. Emir atan terdar pullen boşatmaz diýipdirler. Ahırında atan terdaryň ine murat özüm bir işçek bolarny. Bir ýaş ýigitden atlanyp, ýoňun awşam derýadan gaýry geçip gidipdir. Ennem näme çeklerini bilen oklar. Murat giden orada atan terdaryň ornuna kim garlyka? Omarlardan bir gutkara diýen biri. Atan terdaryň ýakyn garnaşymyş. Murat agasyny bir terden boşudan edip gitdimki. Şoň ýaly bir hyýarly giden ýaly. Eçek bolsa köprek bolup gitmeli ekenne. O ýerde köp bolup näme iş etjek? Atan terdar çarşenbede dardan atyljak boldy. Onda birun bolýar, wagt ýok. Onu boşatmak üçin bir näme iş edip bilersik. Söhbet terdar oturanlary howsalary ähli öldürdi. Seyitnalar keskin görledi. Söhbet ağa. Bizden hem adam gitse atan terdar daryň astyndan boşadyp bilmezmi kadar. Onu şeýdip boşatmasaň başga ýol ýok. Olary bilen hem şoňa men gitjek. Başga da kimde bu tarap bolsa atlansyn diýip gylys gara dessine uğray berjek ýal bolsun. Güneşe gidip gelen gara ýagy diýdim oňa ses goşdy. Agam, şoňa men de bu tarap. Ýadryň gözüne atlanmagy taýýar. Berekelli aýny aman geldi. Senin tamamam şeýledi. Şemi gelse asıl emirin öz kellerini toğulap gaýdar. Senin açdydy. Gylys garanyň sünli gepleýjini hemme ýylgyrdy. Gylys batyr. Sen diýişiň ýaly edip bolsa, oňa ýetezat wamy diýip, söhbet serdaryň öýlenýäni, o biçak hatarly iş. Hatarly orada bolup geçdin. Hiç bolmadyk ýerine amanadymy tapşyryp adýanyr gerek. Atan terdar ýaly adam ýelini serip barýaka bilnäme. Gylys batyr. Ölümden gorkamak diýip ýerlikli ýere göýsüz batyrlyk edip bermeliler. Söhbet serdar köpçüligi öýlenýär. Adamlar mesele ýönemene däl. 5-10 atly ýanyp duran o at dolanada atan terdary daryň astyna boşadyp bilmez. Menem boşadyp bilýärdim mok diýip Sultaniyaz agra seslendi. Sehel bir şow deprenteler ýöller tory düşerler. Teyitnalar Sultaniyaza ýakymsız bir zat diýejek ýar bolup gadaply heretdi de gylys garaýy döndü. Gylys ağa, seninki dogry. Menem senin bilen gitmäge taýýar.
Tora düşmekden gorkup süngün tutup bilmän sanrayanlar, güýülünün ýaly bolsunlar da duuruna ýatyp ýatybersinler. Oň ýaly ýylderdini yaramayan batyr tumaklar bilen birin ýolumyz bir däl. Sultan Niýaz özüne haktarlyp diýilýän ýakymsyz gepe çydap bilmän adamny seslenip Seyitnazar'ın sözüni böldü. Seyitnazar han, dilini süýündirmän ýepli. Süýündirjek bolsa başgalardan süýündirip biler. Ýör bolanna. Pişikden gaçan tasan ýaly hine girip busýanlar dilini süýündirjek bolsa olar lal bolýarmely bolar. Sen ýetdiňden aşy berme. Entek ýetdimden aşamak. Seyitnazar Sultan Niýaza diýen agul sözlerini içinden makullap oturan söhbet serdar munun artyk gitse ol ikideniň ýaraşar ýer goýmajagyny bilip olaryň gepini berdi. Gaýsaňyz da dagwaňyz. Halis çydap bilmejek bolsaňyz oňa soň wagt tapylar. Häzir gaty möhüm mesele öňümizde keterip dur. Şoň gurruňy deli. Seyitnazar, seňem galyş watyryňam Buhara gitmegi bolmaýar. Sebäp diýsen, o ýerde ikiňizi de tanaýan adamlar bar. Olar bilen kerekiden ýerine it salyp kogulan Rahmetullah beg ikiňiziň hem göz kaklaşan nesine tanar. Siz onu tanamaz etdiňizmi? Tanajaklar başga tapylar. Tanalsaňyzam, diňe atan terdaryňda ýa siziň hem boýnuňda daryň syrtma sararlar. Buhara gidilmeli bolsa tanalmaz ýar adamlar gider. Dowam edýän gurrunlara gulak goýup dömüp oturan annamra serdar hem işlerini hümürdede oturan Seyitnazar bilen Sultan Niýazyň dil ýaryna may bermejek bolup paýgasly görnýän gara ýaga agajet ýüzüni ýokargarlarda da söhbet serdar söýde oturup durman kadillenni. Söhbet dagy. Gidilmeli diýilen dogry. Yatıp galan atyp gal diýipdirler. Men yegerim şaharya bilen gurtany gidýänlere goşşok. Olar atan terdar üçin janyny gaýgyrjak adamlar däl. Soňundan puşman edip ýörmeli gitsinler, sýranyşyp görsünler. Başarmahar atan terdarym maňyny ýazlanyny görmeli bolardy. Oturanlaryň Sultan Niýazyň özgesi anamra serdaryň diýenini makul gördü. Söhbet serdardagynyň Buhara iýeren adamlary entek barp etmäke. Asan terdaryň dara çekilip öldürülnügi. Edir şonuň bilen bir wagtda da emiriň goşuny iýerip, kerkidäki begligini dikelden nygbardak azy habarlar eşdenlerine, öz baştaklygyň ýelini bilen galkynyp başlan iýeriň üstüne asman iýnen ýaly boldy. Galaby köwüllek galkynmanyň öňbaşçylary bolan Seyitnazar da, beýlekiler de çeşläp başlan kelebiniň uzuny ýitiren dönürler. Indi näme etmeli? Olar näçe kelle döwselerdi? Bu soraga bir wada makul jogap tap bilmediler. Indi olar öz güdüranlary bilen gümra bolup ýörbermeli bolarlarmyka? Olar şey dip ýörerini bir goýarlarmyka? Başgalar emiriň kerkidäki begligini dugdagyny etmek üçin diňe bir ýerine aklyjy bilen göreşen boldy. Seyitnazar hem aklyjy bilen hem galyşdan kesker dili ile göreşdi. Dönüp gitme. Seyitnazaryň ot bolup sabranlygyny olaryň bege emiri ýetirmejek many bar. Onuň hywa okuw gitmedinden öňkeden etmişdi. Şäherjow beginiň ýadyndan çykan näler. Emir bilen beg başgalan günähini geçdi. Seyitnazaryň günähini geçmete gerek. Seyitnazar häzirki emiri bilen ýagdaýda özüniň hemmeden beter howply arasarmyk ýagdaýda düşündigine göz ýetirse de darykmady. Dogry. Ol atan serdar ýaly ýydarlanyp duýdansyz ele düşäýmeginden howatyrlanyp urady. Şol duýgusy ony gaty ätiýaş bolmaga çagyrdy. Ýöne bu duýgusyna garanyna onuň başga bir duýgusy, öz halkyny öz baştaklygy gazanyp biler ýaly güýjüň bardygyny. Ol güýjüň öňde soňda ýeňiş gazanjakdygyna inanmak duýgusy hassa güýçlüdi. Onuň bu duýgusy gudratly bolsa gerek. Hut şo duýgunyň güýji Seyitnazar atan serdar tutunup dardan asyryndan emeli gelen susty pesligiň girdawyna gitmekden saklady. Onuň ruhuny, göreş hyzygyny gowşatman gaýtam tersine galkyndyp başlady. Ýöne entek Seyitnazaryň o duýgusy, ýere ýyly gidenine hümmetli topraga sepilen sagdyn tohumyň howa ýütgäp sowuk gurunny haýal göwürşi ýaly, derrew aýgatly hereket ediberjek güýje eýe bolup biljek däldi. Şonuň üçin o bir näçe günläp pikir derýasyny ýüden soň wagtdan süýde çykyp hereket etmän, amatly purdot gelýänçe asrynlyk bilen halkyň güýjüni, öz baştaklygy bolan hyzygyny
tize vermeliğin karara geldi. Ertirlik şahy başyny Türkler Habib Hojoda Seyitnazaryň o pikirini makullady. Şöhret Serdar üst başyna garyn kakıp mihman jaýa girip oturan nesine Seyitnazar eşitdiňmi? Emiriň şakylygyna gidenler gelipdir diýdi. Ýok, eşitmok. Şuň gelipdirlermi? Hawa, bäri gelýäkem Sultanyýadyň gaýyny Taňyrberdi takawa duşdum. Şöhret Serdar içeri giren Habib Hoja bilen salamlaşyp gurrun dowam etdi. Sultanyýadyň gaýynyň gurrun vermegine görä emiriň şakylygyna ýartarlaryň 35 adam baralmış. Emir olary edip bilen hede hormat edenmiş. Olaryň bir näçegine Towsaba, ýene bir näçegine Garagulbegi, galanlaryna da jebesi, 10 mili myrahyr ýaly dörlü emeller berilmiş. Sultanyýady bolsa, Garagulbegi diýen emel bilen tiýleglanmış. Emir emel berenlerine iýilin alnýan tanaban salgydynan bagyşlanmysyn. Emir iýiliň emellerine näme geçirliki? Taňyrberdi Sakaw o hakda hiç zat aýtmady. Diýmedik bolsa emir emelsizlere hiç zat geçiren näler? Eşeren orada. Sultanyýat onuň buğuşlardy. O başga näme diýipdir. Seyitnazar bilen Şöhret Serdarym şagyrlyn soň gisse gowurjy ekenipdir. Emir olaryň günähini geçipdir. Baryn bolsara olary emel berjek ekenipdir. Onlara Şöhret aga bilen güdäýmer ekenik. Şöhret Serdar geňlenip seslendi. Näme emiriň emelini peşkeşini seňem ağzını suwurja başladymy? Berinin al urundan gaç diýipdir. Beýle bolsa inim häziriň özüni atlanyna buhara tarap eň. Dowam edýän gurrun gazaklanma öwrendiňler oturan Habib Hoja Şöhret Serdaryň gaharly hem kinaýaly hem-de aýdan soňky sözüni sarajylaryny duýman galdy. Seyitnazaram gülümsüredi. Ýöne salym geçmeýän ka onuň ýüz gözünde gahar gazabyň alamaty peýda bolup başlady. Men oýun edýän Şöhret aga. Emiriň peşkeşinden biýdar özünden. Ondan onuň synnakay tahylyk edip, syýla geçilmeýänligi belli. Ol eğer farlan uğunu yekelep olary ha beterrak oýnamaga ýol açmak üçin islendir. Atan Serdar düýplüje sarskyn berip sanradan soň emir ýöňküýärdiňe bir zorluk, zalymlyk gören eğer farlar erkelip bilmejegini göz getirip, indi olary başga hili ýol bilen jyrawlamagyň uğrun çykypdyr. Şakylygyna baryp, peşkeşini alyp, göwüni hoş bolup gaýdan satlyklaryny süýlen ýylyň agyny alardyp, onu hat beter gysajagyp, baş göterme diýär etmegiň uğruna çykypdyr. Emiriň bu tapan oýun ýönemeni oýun näl? Ol bu başlan oýuny bilen birin içimizden urmaga niyetlenenler. Berseler ýersiň ýagyly kömezi. Berekelli aýnym Seyitnagar. Seninim emiriň näme üçin sapaly gatýanlygyny diýip teýkar bilen aýan etdiň oýaýdyň. Habib aga, Seyitnagar ýar oğul geçişdiren üçin köp sag bolun. Oğlunyň diýenleri Habib Hojanyň göwünden turup duran soň, ol Şöhret Serdaryň sag bolsuny turgunan duýman galdy. Serdarynym. Gawunyň renkalar diýilişi ýaly, Seyitnazaram onuň mundan baş çykarmany özüň ýarlardan öwrenip başlaýan ýaly. Men onuň diýenlerini makul gördüm. Ýöne mene makulum däl Habib aga. Juda makul. Seyitnazar emiriň oýuny baradaky pikirlegim bolan soň, özü barada diýilýän sözleri ünsürmän sözünde dowam etdirdi. Şöhret aga. Ekiniň sinne peýda bola ýan sary çyrmaşyk göze görünen destini ýok edilmese, ekine ol ýerden soň, olan sadan sat ýok etdirmeýär. Ol ekiniň ankasyna maşylman goýmaýar. Emiriň emel bilen tiýleglap goýberenlerim, ana şonuň ýary çyrmaşyk bolar. Inim darykmy? Arkaýyn bol. Bir olary emiriň ýalyny ýallap, dul heleýiň pişigi aljak mırmırlap ýörene goýmarys. El taşakly içeri giren meýatny bilen taramlaşdy da Şöhret Serdar ýerinde gurrun dowam etdi. Olar emir agasynyň göwünden turjak bolup ýylyň bähbidini, mertebesini, ar namasyny ýere saljak bolsalar, biz olary edil ýyllary burun ýaly ederiz. Serdar inim, dogry aýdýasyň. Sultanyýadan beýleklerim emel alan soň öňki emellerler bilen bir ýoldan ýörärler diýip Habib Hojada gurrun goşuldy. Olara mümkünler ýaly öz bähbitlerini arap ýylyň aladan etmezler. O görünüp duranda. Awuly Türkmen ýaşullary ýyly dolandyrmakdan çetleşdirilýär. Başbaşdaklyk, agdaralyk güýçlenjek. Emir o gaty düşünje. Ondan ýene bir zat.
Emir il behbidini öňe sürýän ýaşullara uýmak däwmediň hem köküne paltyrjak bolýar. Ýöri bu başdan oyun biziň salymyzy goşutmaýar ýaşylar. Tabii baba. Bileme edinin edip berdip güýlüň ýar bolup ýatmaz. Meýatnyýa künnükli gelip töwetdeşleriň ellerini ýuwduryp başdan soň gürrüň bölünýär. Çağalaryň sesi ýuwulyp başlan oglanlaryň bi üstün be, bi assyn bi otur, bi diýip goşulyp çykýan sesleriniň owazy Zübeyde medresesine ýaňdyr ýaly. Okuwçylar şower diýen zatlaryň enşemege keň bilen gaýtaranlardan soň giň maňlaýly. Tegeren turun sakkally, uwuz çyrpylan murtly gözler ýanyp turun sarýagdyrak molly, besýen manida tagelini ýokary götürdi. Bir harpi häzirlikçe besdir. Inne si harpyny öwrenmeli. Molla ýylyň aýtym ýaly kagazyň ýüzüne ýazylan es harpyny görkezdi. Teredin ol harpyň nähil ýazylýanyna üns beriň. Soň size men edil şol şiýar edip ýazarsyňyz. Molla ýelinde kagazy ýazylan harpy epesli wagt görkezip turan soň nähil ýazylýanyny gözüňize siňdirdiňizmi diýdi. Hawa. Onu şu harpy kagazyňyza ýazyn. Men ilki ýeriň ýüzüne ýazyp öwrenjek. Hey seňem bolýar. Boýranyň üstüne aýbuduşyny gurap oturan okuwçylaryň köpüsi düşüň garasyna düşüp, aýalary bilen ýeriň ýüzüne tepirip oňa es harpyny ýazyp başlady. Bir näçe bolsa, guş perinin ýasaran galamlaryny daş okorajykda gysyýa batyrdylar-da, dyýlaryna duran tagtazyň üstündäki sargylt kagazy ýazyp başlady. Molla da okuwçylaryň arasyna gezmelep, kimiň nähir ýazýanyna synysy buglady. Ol molla Seyitnadardy. Seyitnadarda mollaçylyk höwet güýçlüdi. Ol hywada okap başlan wagtynyň bäri ýol obasynyň hakim medresede berjek sapawy bilen utgaşdyryp, pukura halky zorluk bilen edýänleriň, zarymlaryň sahip emin ýaly haram nebzi üçin öz ýylynyň mertebesini, behbidini ýere çalýanlaryň barp ýatan ýigrençligini, watanyň iň gedi zatdygyny, ony başyňdan bilen tutmalygyny, ýyl gün üçin behbidli iş edip, halkyň sevgisini gazanmagyň şensiz şaksy lezzetli bolýanlygyny okuwçylaryň kalbyna guýmak kyzygy bilen joş berdi. Ýöne ol Şeýirgazy medresesini guturup gelen desine atan serdara eýerip, uly heýjana saran mesele, emiriň tumşugyna kakap, öz başdak türkmen hanlygyny döretmek meselesi bilen urnaşdy da gidiberdi. Ol mesele häzir hem ony bardatdan beter alada goýýar. Lewap türkmenleri ýöz başda hanlygyny döredäýse, onuň küllü türkmen hanlygyna öwürülmegi mümkin. Ýöne emiriň atan serdar ýok etmegi, ýyl içindäki bellirak adamlaryň ensemesine emel berip, olaryň uwuny ýekelemegi dirarly görüşiň bady biraz pedeläýdi. Etnalar ol uwurda hereket etmäne durup biljekler. Hereketiniň üstüni örtmek üçin oňa mollaçylyk etmek amatly. Ondan Buhara emirinin hem özüne karşı gidiyenleri girliğinlik bilen doğa düşürüp ýa-da toslanıp tapılan nähirler bir günä bilen aýyplap ýok etsek bolýanyny şüphedi. Atan terdarın ornuna galan bir gut garanyň ýitirim bolmagy oňa şaýatly edýär. Seyitnadaryň özüniň hem daşyna tor guruljagy belli. Şeýle ýagdaýda görüwlüğüniň gaçyşym bar, gowuşuňa bermenem diýişýär edilse kim boljak däl. Etmek üçin mollaçylyk oňaýly boljak. Ol molly bolsa, Seyitnadar emiriň garşysyna gidýär diýen gep gurunlaryň gowşajak. Seyitnadaryň mollaçylyga başlamagyna diňe bir onuň bu käri bolan şäki ýögüsi däl. Edim soňky wagtda emire gelen şu hili ýagdaýlarda sebäp bolupdy. Seyitnadar mollaçylyga başlajak bolanyna garyp gatarlaryň şagalaryna mut okutjakdygyny aýdan soň, medreseniň okuwçylygy adam köperipdi. Öň okuman ýörenlerim okap başlan soň, okuwçylaryň ýaşy bir deňeser däldi. 9-10 ýaşda pagutlarym bardy. Seyitnadar bugün elippi tapagyndan soň günä sowap bardy ýaşyp, atany hoş etmegin, garalara maýyp müjriplere, kyn ýagdaýda şonlara kömek etmegin, gergüşlere gedaýlara sadaka bermegin ýoly, köprüýüni, guýuny bejermegin, ýyl gün üçin haýyrly iş etmegin sowapdygyny, näk töhmet etmegin, ýetim ýetirin hakyny ýemegin, bet niyeti göwrüňe getirmegin, ogurlyk etmegin, yalan sözlemegin günädigini, sowap iş edenleri Hudaýyň ýalkaýanlygyny, o dünýäde olaryň behişde barýanlygyny,
günäý iş edenleriň bolsa bir dünýäde 20-nji bolýanlygyny, o dünýäde sakar dogudaka baryp görgü baryny görýänligini zanyp düşündirip durka. Göz ýaşy balkylap turan 10-11 ýaşlyk hüjräniň gapysyny açyp, näme üçin gelenini aýtmagy ejap etdi durberdi. Etnalar onu görün desine gapynyň ýanyna bardy. Hä, etel näme? Agam geldi. Dost Muratmy? Hawa. Etnalar çağırtdan berdi, onu ýawrulyp beren Dost Muratyň söwüşden gelenini eşdenine begenjinden iki bolup bilmedi. Etel, bu uşluňa bir bökezek köwüş. Dost Murat öýüňizdemi? Etel jogap bermäge derek sojap aglap başlady. Näme aglaýasyň? Etel ýene jogap bermän, ağlamadan dowam etdi de ýygyny bolup gitdi. Bu näme üçin aglaýaka? Ya Dost Murada bir zat boldumka? Etnalar aň-taň boldy talepler jogap berip, Dost Muradyň ýanyna ýetmäge bolupdy. Etnalar ýoluň tarapyny kültürläp barýakada pikirlenmeden dowam etdi. Dost Murat näme üçin geldiki? Buhuranyň goşuny, Gyýwanyň goşunyny askynlap, ýygyny dönüp gaýdy berdimki? Ya başga bir sebäp barmyka? Etnalar mundan ýarym ýyl ýoň Buhara bilen Marynyň arasynda gazaply höwüş bolar diýip saklaýardy. Emir Haydar öz ornuny arayıp gorkup, ýakyn garnaşlaryna dürli bahanalar bilen gazaply şäher görüp başlaryna, marda häkimlik edýän Din Nasr öz janyny gorkany üçin türkmenlerle birleşip Buhara boyun eýmekden ýüregipdi. Şondan soň emiriň onuň bilen saklaşykdygy bellidi. Tetnalar ol saklaşykdy. Din Nasryň ýeňilmezligini isleýärdi. Sebäbi Din Nasr marda hiç kime garaşdyr häkim bolaýsa, ol türkmenlere dayanmaly boljakdy. Şeýse ol islemese, türkmenler bilen alaşmaly boljakdy. Bu bolsa soňundan türkmenleriň äli erk ýytyar öýelini almagy, öz baştaklygy dol gadanmagy üçin ýol açjakdy. Şonuň üçin Tetnalarda onuň söhbet serdar, Muhammed Berdi serdar, soňky wagtda rastlanyp birini berk kuşan Sultaniýa ýaly pikirdeşlerini Din Nasry gollamak meýli peýda bolup başlapdy. Olaryň pikiriçe, Mary öz baştak bolaýsa, Lewabyň öz baştaklyk gadanmagyna da oňaýly täsir etjekdi. Ol başa barmasa, Mary bilen birleşäýänlerine de bolman durjak däldi. Buhara garaşly bolanyny da şoda gowy boljakdy. Tetnalar dagynyň o garaşany çykmady. Din Nasr özüne dayan jedinden türkmenleriň güýji bilen Buhara gaýtaw berip bolmady öýtdim ýa başga bir sebäbi görämi? Gyýwa hany iltizara boyun edip, şonu özüne penakar etdi durberdi. Gedil şo wagt durny senem üstüne urna diýilşýärdi. Gyýwa hanyň raýatlygyny ýemreller, Buhara töwdügärleriniň orsiýetden gelýän kergöni talaýmadymy? Emir Haydar talanyň ummasy zatlary gaýtaryp bermegi talep edip iltizara hat iýerdi. Ol yemrelleriň talanatlarynyň hemmesini dogry gaýtaryp iýermän soň, Emir Haydar iltizar talançylyk duýduruş edýär netije gelip, oňa garşy has beter gözüp başlaýar. Şondan soň olam maşada barýan har ýerdäki töwdügärleriň kergenini talan salarlara hoşallyk bildirýär. Gyýwa hanyndan nägiri bolup gelen adamlary öz penakerligini alyp olar gullap başlaýar. Gyýwa hany da dik oturmaýar. Ýomutlury, ýemrelleri, başgalary Buharanyň raýatlygyna ýerlere ýyllygyna alamançylyk edip başlaýar. Ahyrynda da Emir Haydar gahar gazaby menip, öz raýatlygyna ähli ýerleriň her 5 öýlüsinden bir nöker alyp jemlän 30 000 leşkeri bilen Gyýwanyň üstüne ýürüş etdi. Dost Muradym şo ýürüşe sürlenden biridi. Gyýwa bilen töweşmek üçin nöker ýygnalýan wagty Tetnalar söhbet serdar Muhammed Berdi serdar Sultan ýadyň gyzy jemlenip, töweşe gatnaşmaly ýa-da gatnaşmaly diýme diýen mesele barady, maslahat edip, ýagdaýy her taraplardan terjeripdiler. Töweşe nöker bermeseler, Buhara emiriniň özü bilen töweşmäge taýýar bolup bermeligi düşünükdi. Oňa gaýtaw bolarmyka? Emiriň beren gözipenden agy tagamalan gaýyrguly, sahip emin, hedret guly, hoşşu baýaly genneleriň täsirine gidýänler de bar. Buhara emirine garşy baş götermeli bolsa, olaryň garşy çykjakdygy, ýeriň agyny alartjakdygy kuşdy. Oý olaryň gerşinden basyp ýeriň hemmesini ayaga galdyrdyň amda. Şonna bir gaýtaw berip bolarmyka? Gaýtaw berip bilmeseňe da turuňy. Ýöňdenem içi tütäp duran emir gudu daşar. Ýyle ýedi görgüsüň görkedir. Başga uruw tireleri edişi ýaly, eğer tarlaryň bir bölegini Buharanyň aňarsyna, başga bir bölegini ýene bir ýere göçürmekden gaýtmaz.
Etnalar dağı bu hora gaýta ol berip biljek bilmejeklerini anyk göz ýetirip bilmärsoň howatyr edip, hyýy öyle boljak söwüşe adam iý bermeliligini karara gelipdiler. Şonuň bilen birlikde olar söwüşe gidiýänler ýagdaýyn tapsa bu horanyň dälle, hyýwanyň ýeňmegine himayet etleri gowy bolar. Emir ýeňilip güýçden gaçaýsa, öz başdakly üçin baş göterýäli oňoýly ýagdaý dörer diýen netije gelipdiler. Şondan soň olar söwüşe gidiýänleriň gepede düşünýänlerine ýagdaý bolsa, uruşdan gaça durmagy sargy demedipdiler. Hut özüniň dost murada şeýle hargat edenini ýadyna düşünne, etnalar o şonuň ýal hargat bile giden soň söwüşe girmän gaýdy berdimika. Mätni adam gaýtdymyka diýip içini epletdi de ýürüşini sartlanyrdy. Ol demirgaktan ýuwsýan sowuk şemalyň ýüzüni gözüni barha beter dağlap barýanynam duýmady. Seyitnalar dost muradyň bu sözüni nätlerini, oturunlaryň gynanjy gaplandygyny duýdy. Olaň hemmesi sus. Dost muradyň özüniň de ýüzi sarak. Üstesine de onuň gözleri içine çöküpdir. Ýanaklary sowulupdyr. Boyunyň alkymynyň deri salparypdyr. Öňkü etigan ýerindäki adam ýöne bir işaret bolup otur. Seyitnalar hiç sady äwmedik ýalyp salam berdi de Mesesinin daşından geýen köwüşini çykaryp dost Murat bilen görüşmek üçin oň ýanyna geldi. Görse onuň sag eli eginine ýelbegi atan şäkmeniň içinde ýaglyk bilen boyuna atyldyr. Seyitnalar dost Muratyň şepelini tutup görüşdi de gözüň aýdyn sagaman geldiňmi diýdi. Gelene bolduk. Ol ýeliňe näme boldy? Ýeliňe iş görläýdi diýen. Ýeli bardy dil ýaryna ýüregi awap tolgunyp başlandy dost Murat. Özün rastlayança geplete ejiglijigini duýup aşağı çöktü de bir hellem dem oturdu. Seyitnalarym başgalarym onuň näme üçin dymanyny duýdy. Owanyň ýaşuly Allah muradagy agyras ümsümli boldy. Uruş tögüş yarasy ýitse bolmaz. Näme de bolsa şükür etmeli. Bu dost Muradyň baryp gaýdan tögüşi hasam aýrylgyn şolunýaly. Dost Murat inim gynyny oturma, müýnürge oturma. Tögüşde bolan sapyk döwük ýenjik aýyp bolmaz. O goş ýigitligiň nişanydyr. Allah muradagy sözüne diýeni gören soň seyitler seslerini. Allah muradagy dogry aýdýar dost Murat. Gynyny oturma. Eliň hä diýmän gowulyp gider. Hani näme rolunny görüňler hani. Oturunlarym hawa görüňler hani iş berenlerden soň dost Murat tutup edillerini. Giden günümüzün akşamy şäherjogy bardyk. Baran dessemde de dondurmaz alyp olaryň şep eginine ýamaýar edip eliň aýtym ýaly ak biýtikdiler. Şol bir buharalyk nökerdüňi bildirýän alamat. Onu söwüşke turýan şaýyrmalylar. Onuň üstünden başga geýmem-geýmellerlidiler. Erteri ýürünem ýer tüýşen ýalyp aňyr baka ugradyk. 3 gün näpýärdik. Darganata diýilen ýerdenem geçip gitdik. Garanky düşen tamam gidip oturýarkak, gat ulukdan bir näçe sarasy dur ýagyty görünip başlady. O görünip başlandy etsene de biri düşmelidiler. Ýelenmek, saýanatmak üçin iň pes ýerlerde çukur galyp şonda ot ýakmaly. Ulu ot ýakmalydiler. Garganyp ýaň erkiljek bolanmazda ulukdan salaja görünýän ýagtylaryň hyýwul eşgerleriniň ýakýan odunyň ýagtydydy. Gaýry ýagtylaryna da olaryň üstüne duýdansyz dökülmeligi. Hemmelerem şoňa taýýar bolmaly habar berildi. Şondan soň irkilen adamym bolmady gerek. Biraz wagtdanam atlanmalydylar. Ýürek uradyk. Ala garan kiňişini epesli ýürenmizden soň ýöň tarapda birden aýylgan goh galmagal peýda bolup başlady. Düşmanyň üstüne eňmelli. Töwüşüň jümmüşine urmajak bolup goh galmagalyň has güýçli ýanglanýan ýeriniň ilerräginden at goýduk. O ýerim hyýwullyň leşgeriniň öýji bolaýmadymy? Olar bilen nädip garpyşyp gidenmedi bilmän galdyk. Huşumyz göçen bolsa gerek. Gaçgalamak kelle gelmendir. Galaşlaş ýörkak, bir görsem ýapbaşyk telpekli bir hyýwaly ýomut bolsa gerek. Önümeň üstüne topulup gelýär. Oňa gaýta ol berjek bolanda ol ýöňürdip, meniň ýokary galan galaşly elime galyjy bilen kakyp deňimden geçip gitdi. Galyjym ýere gaçdy. Galyş tutup duran elimiň tertekden aňyrhy üdülüp gaçşak ýaglyp sallanyp dur. Gelen tarapymda öwürlüp aty diýip başladym. At şene wor gaty düşbeken. Ýüni bäri urun destime ýyllarym ýalyp süýünni. Akşamky düşlän ýerimizden söwüşe uğranymyzda teyiplerin boljak ýerini görkezipdiler. Şo ýere de ordan açdym. Galim köpakanlarda
attan düşmäge yaramadım. Attan götürüp düşürenlerini bilýän. Şondan soň giýje öýläne sen huşsuz ýatypdyryn. Esime gelem soň görsem, sag elimiň tirsegi mähkäm sararypdyr. Onuň üstünden dikligine gamış goýulyp ýene sararypdyr. Ertesi embiriň teyipleri ýolbaşçylyk edýän emirleri ýanyma gelip adymy ýazyp alyp, "Hasan gitmäge yaratan öýüňe gaýdy berdi." Menem şondan soň bir gün ýatdym-da, ýaragulygym bolmady, bäri gaýdy berdim. O bolary sowulup ýatyp turup 5 gün naşdym. Tebipler elimiň daňasyny bir aýdan öň çölmürlerlidi. Goşaryň sünküniň epesleri çapylypdyr. Sünkün çapylman galan ýerem çatlapdyr. Sünkün çatlan ýerem, etin çapylan ýerem tutuşup bitişip giderdi. Dostmara söýüň oturan soň Allah'ım radagy gowy bolup gider inşallah diýip sakkalyny ýyparady. Oturanlaryň biri dost Murat, yaradar bolan soň gowadan gidenlere duşup bilenlersiň diýdi. Duşup bilmedim. O ýerde ite ýerini, pijik biýken tanar ýarlar. Sen bary ýok üçin bolupsyň da diýip, Seyitnazaryň gurruna goşuldy. Gaýdýan şan haýyr tarapyň üstün çykjaga belli bolan näler. Gaýçak wagtym hyýbul eşkelleri askynlap başlady diýip gurruna tapdylar. Buhar emiri hyýwa hanynyň güýçli bolup durup ýermeke. Oň ýar bulaýsa emir hatam gudu açar. Gulmatanna güýserlere sağlary minip bady üzüriň deňizinden Amir ýanyň iler kenaryna geçen Buhara emiriň leşkerleri toraňlykda atlaryny daňyp garwyny türkalar tögürekde goýulan garawullaryň türkmenligi şäkmenden tilkmesinden bildirip duran bir atlyny öňlerini salyp gelýändigini görüp şörleşdiler. Biri aňtamagy gelip turanlar. Elini aýagyny güýrüp onu deriýe taşlamaly eken. Onuň tek soru giderler. Jengeriň açyk ýerine ýadyryn düşükde leşker başkymdy. Ýüzbaşçylar bilen oturan Haşym uly garawullaryň alyp gelýän atlasyny ay ýagtyda ýakyn geliberen tanady-da, öýlerine hyzmat edip ýören nökeri Demirkul bar o kişiniň atyny tut diýip leşker başa seredip pişirdi. Şo gurruny beren adamym Sultaniýat garawulbegi. Sultaniýat oturanlarla salamlaşyp, düşügiň bir çetini aşağı çöktü. Seýid Ahmet Hoja bilen baryp, hut emiriň öýüdi bilen gepleşip, Buharadan leşker alyp gelen Haşym uly onuň bilen ýunky ýaly, öýüdini bugün ýetejilik ähengine hal ahwal soraşdy. Sultaniýat beýlekleri de başatyp hal ahwal soraşdy meden soň Haşym uly aýdyldy. Emlektar o kakavaşlar keypi surun akşam barmaly ýerinde sagaman ýetip bildiňizmi? Ha walla näme? Sultaniýaty göýdäsiniň şu göýserde oturan leşker başan keslendi. Ol kakavaşlary ýolbaşçylyk edýän kim? Söhbet serdar diýilýär ýa Seyitnazar diýilýän diýýäsmi? Söhbet serdar asar kolap ýatanmyş. Seyitnazar diýilýänem ulagşam ýok eken. Onda kim olur? Ýüzlerini görsem tanajak. Ýaş şeriňleri bolan soň baryn tanap bolanok. Ýüzlerini görende tanasaňam bolýar. Ertir olara topologyny ähil turulmalygyny görkezýär. Şoň ýaly bir iş edilämese, olar dek geljek doňuzlar däl. Menem öýde arkadan oturup bilemok. Şolardan ýatyýaç edip günümiň köpüni jeňgelle geçirýän. Şu günem ertirden bäri aşaky jeňgelle busup ýörüşüm. Şeý derýadan ileri geçip başlaňyzda gördüm-de duşaýyny bäri gaýtdym. Ertir siziň bilen ýylyň içine çykaýsama, o da ýuslaň jynkam çykmady. Haşym uly gowsunyny duýmany galdy. Bir ertir ýigiden goşun bilen baryp ýerleri tanapla bersek näderler. Şonla da jynkyny çykarmadylarmy? Emlektar. Men planda atdydım ýalançy bolaryn. Gaçyp tezip ýörenim soň olaryň näme ýarladygyny anyk bilemok. Ýerisine näme gep furrun var. Gep furrunlygyny başga ýarlar bir ak diýse beýlekli gara diýe. Söhbet serdaryň atlygyny ýany eşitdiňmi? Açyk bilýän adym ýok. Bir de garşy tögöse çykarlarmy çykmazlar? Mene çykmalar diýip saklaýan. Sany baş bolarlarym siziň goşuňyzy görenine guyruklaryny ýamdyna gysarlarmy kaýdýan. Ertir ganyny çakmaşyk bolar diýip düýrüp oturan Haşym uly da leşker başydy. Beýlekleri de Sultaniýatyň gepini diňledigiçe arkaýnaş başladylar. Oturunlar hyzmat edip ýören gözleri garamyk ýaly ýaşaçyk nökeriňde ýüzgönüne şatlyk açsap başlady. O begenjini içine tygdyryp bilmän,
Hal aňyrda oturan bir topak nökerede uruş bolmaýar diýip buşlady. Türkmenler uruş etjek dälmiş. Baş göterjek bolýanlar onuň meştagyny tentekmiş diýip saguşakdy. Nökerler heçele kakyp başlady. Ay, o da hiçli. Olar şüne gılıçlary gyndan çykarmar. Dogry aýdýasyň. Bir görenne olar saçanyň hiyini müňteňe bolar. Nökerleriň iki tanahy şahatlykla bary beýlekere ýetirmek üçin ýelgamak ýalyp sunuklap gitdi. Gece yarımdan ağın soň hem bir ukluğu Sultaniýa ukluman için hümülüp ýatyrdy. Bularyň buzaga leşkerine birinkiler müň atly bolup ýüzüniň uğruna dugdagyn eder. Ondan soň näme? Emin ümsüm oturuverme. Oturmaz. Müňläp goşun türer. Ya men öňünden çykyp Seyitnagar dagym saklasam mykam? Olar saklanır mıka? Men olar saklajak bolup gitsem ägim açylmazmy? Ýagdaýa elbetleşdi onu näsemkä. Sultaniýat kellesine zor salyp näse oýlanda da ýyzlygyna peýda bolan soruly jogap tap bilmedi. Ol şo wagt duýdansa gözüňe gelen Seyitnagar ýygyny başlady. Hey Seyitnagar, sen de sıkkın ýagdaýa salyň. Sen adamlara gylaw görmän, öz başyňa gelip ýören urdan begli ýagdaýa düşmezdik. Hey özi. Seyitnagaryň keşfi zanlanyp, gadap bir heslenni. Sultaniýadagy unutduňyzmy näme? Bir gün ýaşasagam dipeşek gulman başymyz dik tutup, arly namysly ýaşamarlyşyp bir sukura tüýkürüşipdi ahyry. Indi näme? İkirjiňizek bolýaňyzmy? Ýok, o bolmaz. Atry noktaşdan gaýtmaz diýipdirler. Zanymy sykýança tegoşersiz. Siz gorkup oturmaň. Emir näçe leşker türsede, gahar gadaba menen halk ony ot bolup ýakar. Söhbet serdaryň, Muhammed Berdi herdaryň gylyç garanyň keşipleri de Sultaniýadyň gözüňe gelip, Seyitnagaryň diýenlerini gollap başladylar. Gylyç gara hassa kesin heslenni. Sultaniýa, men seniň namarsy bolayyn, amanjy bolayyn diýip ýöreňi öňüňden bäri bilýän. Bilip goý. Ýene şo köýüne heňe tutuverseň, ýerteň ýüzüňe tüýkürer. Olar bilenem men tüýkürerin. Sultaniýa her näçe kelle döwüp için geplese de garlaşman nalaşyga gelmek üçin hiç şeýle çykalga tap bilmedi. Pikir derýasyndan çykyp bilmän ýatyrka, gapdarnaky Haşym Gulynyň aňyrlarda uklap ýatan nökerleriň käbiriniň horlugy onuň gulagyna ildi. Ol horlular oňa özüni diýirligini ýuwçak görüp, agzan açyp topulup gelýän aýrgynç ajdarhalaryň wagşy hisleri ýalyp ýeşdirdi. Ol hopu pudaýa tutunyverenne atayaklarynyň güňleş lükürdüre peýda bolup başlady. Sultaniýa üstüne atan şäkmeniň syýy bilen başyny büredi de Haşym Guly ýar-hor çekip ýatyberdi. Tägerçilerim geçmänkä. Aňyrlardaky leşerleriň ýatan ýerlerinden birden peýda bolan aýrgynç gowuk galmagal asmana göterilip başlady. Haşym Guly dagy gara basan ýar bolup tiskinip oýandy. Olar näme bolanyny anyklamak ýetişmäkäler. Aýyň ýagtyna ýalpyldaşýan gylyçlaryny buroýlap, ýyllarym ýar tüýünüp gelýän san tajaksy atlylar görenlerini gözlerine anmadılar. Haşym Gulyň atlanmaga da ýetişmejeklerini bilip, derýa tarap okturdular. Kenarda durun, göýsörler ýüzüniň uğruna gujogyny alyp, öýdüne suwurdular. Sultaniýa olar bilen öýdüni suwuklady da kenardan daşlaşman, akymyň uğruna baka ýürüp başlady. Öýdüni suwurýanlaryň barha köpelýän paşyllasy kenardaky goh kalmagara uruna bolup ýanglanýardy. Ertir näme boljagyny bilmän howzura düşüp başlan Seyit Ahmet Hoca, akşamky nahardan soň ýüzüni aşağı salyp içini gepletdi. Häzirlik çaýyda çekilip, köpräk goşun jemläp gelýärmeke. İsmet bilen daşary çykyp, oňa Haşym Gulyň söwüş etmesen näme aýdymyka? Ýa bolmasa, munşa bolandan ýere tesmedimmikä? Söwüşmän alalaşa gelip bolmazmyka? Seyit Ahmet Hoca gitmeli ýerine gaýtsak bolup, ýerinden turjak bolan İsmet'i ýene bir saklajak bolup, çaýdan ýetir. Soň gidersiň diýdi. İsmet özüni uratmak üçin gyssanyp oturan Seyit Ahmet Hocanyň näme üçin beýdiýändigini aňjak görüp, onuň gözüne näçe syýyn etse de hiç zat aňyp bilmedi. Seyit Ahmet Hoca näçe pikirlendi de, belli netije gelip bilmedi de, gaýry ulaýdyny. Söhbet serdarda söwüş etmän aralaşyga gelmezmi käler? Begaly, men planda atyp biljekler. Yerlerini tanaplajak diýseňe de olar gududaşman durmaz. Gududaşsalar soňundan nähil aýrylgan şedat hede var boljaklary barada pikir etmeýäremmike? Olaň häzir huşy göçen.
Olar sizin sakezişiniz ýaly 2-3 ming atly jemläp bilermi käler? 2 ming atla jemleseler gerek. Seýid Ähmet Hoja ýene de işini gepletdi. Birin goşulmada maşgulunça bar. Gün dogumuzdan odalam ilerisinden hem gaýratyndan duýdansyz şolup alzyraksak. Dugdagyn bolaýmazmy kalar. Öýde agzara türkmenlerdir. Baş-başa jan-jany bolup tolup gidivermekleri mümkin. Näme de bolsa ýoňky welden şeýal etmeli. Munça bolansaň ýa-da çekildek türkmenler hasam çöwjer. Seýid Ähmet Hoja bir kere şaý ortladı da İsmet Han şaýdan ganan ortaň inne gidiver. Gaýra ýagtyl berenne öýrlejek boluň diýdi. İsmet nirä çegen oturundyry mälim etmän çykyp giderim soň Seýid Ähmet Hoja Ahmet Emin özlerini. Menden atmaka leşgerden ýanyna uramaly. Ýorgony şok getirseň bir sellem erkiledi. Seýid Ähmet Hoja araharmak pikirlerle gümra bolup giýjanyň bir wagtyna çenini uklap bilmedi. Ýa-ni erkili berenne de kimeder bir yerine topulup bir-birinin beter üýürgen 2 tane itin seri onu uykuduna yordu. Ahmet Emin odan oklap taşar çıkıp gitti. Salım geçmekade ol demine yetmän döwşeýän bir ýerine ýylan terkep içeri girdi. Gaýr bulu how. Heh, näme? Bir ýigit sen soraýar. Kim ol? Sapar senmi? Hawa men gaýr bulagy. Näme habar? Söhbet serdaryň atlylar giýjanyň ýaryna derýanyň kenaryna leşgerden üstüne duýdansyz çolup, olary bir hellemde symputra etdi. Olaň köpsi töweşmäge ýetişmän derýä bary vurdular. Men olaň ýeňlerini bilip bäri baka aýtdym. Seýid Ähmet Hoja süňden tutup bilmän galpylap başlady. Söhbet serdaryň atlylar häzir nirede? Men gaýdamda şo ýerde-di. Gizi Haşim Ulyň ýanyna 4 sany atlynyň baranyny gördüňmi? Gördüm. Olar Haşim Ulaga bilen gepleşdiler. Soňra bir sellem uklama üçin gyşardylar. Hemmeler süýzüp kagdenlerine olaryň üstlerine döküldiler. Seýid Ähmet Hoja asmaly ýaly sanrap duran Ahmet Emine. Bar otamdaky nökerler oýatdy. Atlananlar. Häzir gurýas diýip gyssanmas buyruklarda da geyinip başlady. Seýid Ähmet Hoja 3 nöker bilen gumdaky leşgerlerine tarap at salyp barýaka. Töweşmän ýygyna aýtmagy ýüregine dugdy. Derýanyň kenaryna giýjek söwüşe gatnaşan söhbet serdaryň atlylaryň ölenleri depin etmek. Galyn gasan ozuru ýygnamak üçin galdyran asanynyň başga da gündogu berenne bady üzeriň gün ortadan naky garaň ileri tegine geldi. Bir ýerde olar ertelik edinip atlaryna iýim suw berip, olaryň eýerdir zylawlaryny gözden geçirip ýene-de söwüşe girmek üçin taýýarlyk görüp başladylar. Gizilikde duýdansyz şolup Haşim Ulyň Buharadan getiren leşgerleriniň garşylyksyz diýen ýaly ýeňip, kowup goýberenlerinden soň söhbet serdaryň atlylaryny urup berenti. Olar goýa inniki töweşede emiriň goşunlaryny ýüzüniň uruny külpeýekuni daýjak ýaly. Garaň aşak tarapyndaky çekişler obasynyň deňinde uly ýoly goýulan garawullardan habar gelen soň söwüş atlanmaly. Gün dow berenne söwüş başlanır diýip saklanýar görün habar gelmän soň garaşmaly boldy. Şopurdatda da Seýid Nazar düýün gün ortadan bäri Hyrwşdan düdüp ýören goşguny tamamlap, ony söhbet serdar bilen onuň ýanyna eginleşlerini aýdyp berdi. Olar oho, zoşwa bilen ekeniň diýip kellerini ýekadylar. Söhbet serdar känmer pikirlerini durman Seýid Nazar diýdi. Sen şuna maňa söhbetden ýoň, hut häzir ýigitler aýdyp ber. Sen buna maň olaň güýç kuwatyny 10 et artdyrar. Söhbet serdar ýygy ýanyna duran zar saýdyny. Şuna durdy. Sen o ilerdäki ýapynyň üstüne çykdy, atlyň hemmesini şöýre saýdyr. Bir sellemden zarşynyň tedi ýaňdan başlady. Aw, ýigitler haw! Ýeşidiň haw! Hemmäňi garaň gün ortasynaky oýa geliň haw! Garaň gün ortasynaky oýa geliň haw! 3000 töwerek atly bir sellemde zarşynyň şagyryn ýerine jemlendi. Söhbet serdar Seýid Muhammed Öýde serdar, Hümmet Ulu serdar, bayram gün orta ýapgydyna göbek ýar bolup duran deňiň üstüne çykdy. Söhbet serdar beýlekerden bir kälim ýoňa saýlanyp, öýlerini seredip duran atlylara öýlenip, "Goş ýigitler, hemmäňize bereketli" diýip sesiniň ýetdigini gaýberdi. "Siz goş ýigitler, ileriki ýoldan geljek leşgerlere de gurt oýuny görkezerdiňiz. Hudaý ýalkaza inşallah ýeňiş birinki bolar." Söhbet serdar dümegläp ýören soň
şonun artık geplecek bolup durmada yigitler. Bilen seyitmeler nimiz nähili töweşmeli barada bir nama düzüpdir. Ennisi şoň gulak goýun diýdi. Seyitmeler söhbet serdarın kaptanına gelip onun bilen egirini deňledi-de, oý doldurup durun atlylara gözaýlady. Soň aňyraklara nazaryny dikdi-de, hemmer eşleri ýaly gıýgyryp seslendi. Watan üçin çykdym gıýrat üstüne. Tä janym çykýança dönmelen begler. Diktir ferim düşmen düşman asyna, hilley aksa gannan, ganmanan begler. Ýerim üçin şerin janyny geçermen. Düldül münüp ganyt bağlap uçarmen, namart dälim, hakdan kasam içermen, yanıp duran nar men sönmenen begler. Yetir galma, oğlany çok ağlayıp, oda düşmez aşık yürekde ağlayıp, menem şuun mürtedadan şağlayıp, kasam kıllım ondan dönmenen begler. Tomoşa ilanlar, kılan uruşuma. Yüzümün leşker çıka bilmez karşıyma, eğer yigitmen, mertlik bilen duruşuma, oda uraram men, yanmanan begler. Eğer men çıktın bile yürümäge, leşker tartıp mir haydar urmağa, il günü suyunu şirin zanım mermäge, urdum maşım, şertten sıyınmanan begler. Halık edillen sallı meni bir yolu, zan bermeyen diýir düşmenem golu, tomoşa kılınglar bulunan hile, niçe gan yuttum ganmanan begler. Erden önüm, erlik bile ölürmen, kim dostum, düşmanım, barkın bilermen, töweşde ağlaman, şatmen, gülermen, namart bolup dünýä iýinmenem begler. Ýat kılarmen, görewlüni zamany, aly mürtedany, şahy merdany, Rüssem zal İskender, gajar pelwany orta attym, köpün sanmanan begler. Seydi çykdy atyn yaragyn besläp, gan gördü gözlerim yürek höwesläp, gaçmanım, ölürmen köp leşker isläp, söwüş üçin çykdym, dönmenem begler. Seyitmeler sözün tamamlanan soň, durun ýerinden bir kädim, ýyda çekildi. Atlylar nama guturan soňam doňany ýalyp durdular. Söhbet serdar olara bakyp duruşuna, kuwatlanmak üçin nahary diňe bir iýmeli dälle, siňdirmelem. Bularym häzir diňleýän namasyny kalbyny siňdirýär. Oý siňdirsinler. Näçe siňdirsere şonça da gaýdusy, şonça da hyruşly bolarlar diýip içini epletdi. Edel şo wagt diň üstüne durunlaryň giňisi tarapyndan bir atly peýda boldy. Durunlaryň bir onuň gelenini söhbet serdary duýdurdy. Aman näme gelýärmi? Ente görnýän zat ýok söhbet. Onna bir ýene garaşmar boljak o. Söhbet serdar ýanyna durunlar bilen maslahatlaşdy da sessiz üýünsiz damyp duran atlylara öýlendi. Yigitler, ilerki ýoldan emiriň leşkerleriniň haçan geljegi entek belli däl. Şu töwereklerde atlaryňy seýisläp, demdensiňi aly beriň. Emiriň derýanyň ilerisindäki ýoldan geler diýip garaşylýan leşkerleri giýjeglerini seni gara bermedi. Zarşyň tezi ýaňlandy. Yigitler, ýeşidiň ho! Ýeşidiň ho! Häzirlikçe öýleýiňizde gaýdy beriň ho! Häzirlikçe öýleýiňizde gaýdy beriň ho! Habar berilen dessine atlanmaga taýyn bolup duruň ho! Atlanmaga taýýar bolup duruň ho! Söhbet serdar Sultaniýadyň maýalarynda garaşman, onuň habaryny mahulukdy. Ýerden soň begiň näme habar bar eken? Bir yerleňizi dogry tanapylajak, mallaňyzy dogry sanajak diýdi. Öňküňiz ýar çöwjap